Essalawmaleýkum hormatly ildeşler. Men häzir sesim gelýämi gelenokmy maňa aýdyň şony. Gowy ýazalaňyz. Ene Muhammet agada geldi. Essalawmaleýkum Muhammet aga hoş geldiňiz. Salam Myrat aga salam watandaşlar hoş gördük. Bir minut duruň meň tehniki problemam bar hä bir minut düzedeýin. Ýaňky ses ses boldy. Men meň sesim eşidilýärmi Muhammet aga? Eşidilýär eşidilýär. Hä bir minut. Ýaňky kompýuterimi Serişdeleri üçin bellenilen nyrhlaryň üýtgewsiz galýandygyny ýatladýarys. Häzirki wagtda güýjünde bolan nyrhnamalary ýene bir gezek ýatlatmak bilen, ulag serişdeleriniň görnüşlerine görä ozal bellenilen tölegleriň ekranda görkezilişi ýaly kesgitlenendigini dykgatyňyza ýetirýäris. Dört we ondan köp oky bolan ulag. Muhammet aga eşdilýärmi sesim? Eşdilýär. Hä dur men sizi eşdemok. Hä bir minut duruň. Sesim Meni eşdeňde oha. Eşdilýärmi indi? Men eşidýän, sen eşidýäňmi? Men sizi eşidemok, hä, bir minut. Tehnik problemamyz bar, bir minut. Hormatly ildeşler. Täzeden girip çykaýyn. Eşidýän, eşidýän. Täzeden girip çykaýyn. Men sizi eşidemok, ýa sizde ses ýok, ýa mende ses ýok. Dur häzir, ýok, mende bar, dur häzir täzeden girip ýene çykaýyn. Neme edeýin. Hä bir minut watandaşlar men sesi düzedeýin. Tak. Serişdeleri. Hmm. Eşidilýär, gül ýaly. Tak. Muhammet aga salam aleyküm. Salam, salam Murad aga. Eşidýäňmi? Eşidýän. Başga gürrüň. Ha. Bor. Indi onda başlaýalyň Muhammet aga rugsat berseňiz. Bolýa, bolýa. Biz açyk efirde. Hormatly ildeşler, hoş geldiňiz. Salam aleyküm. Şu gün 2026-njy ýylyň 13-nji apreli, hepdäniň hem duşenbe güni. Hoş geldiňiz. Türkmenistanyň demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly ildeşler, ine şu günki biziň temamyz Kezzap Serdar Berdimuhamedow näme üçin burçlary göçürjek bolýar? Biz şu barada gürrüň ederis we ikinji kezzap Gurbanguly Berdimuhamedow Awstriýa baryp, şol baran ýaňky baryp gaýdan ýerlerini biz gürrüň ederis, kim bilen duşdy, näme üçin duşdy, näme üçin gitdi, köp zatlary gürrüň ederis. Geliň Muhammet aga onda başlalyň. Hoş geldiň, salowmaleýkim ýene bir gezek Muhammet aga. Salam Myrat aga, salam watandaşlar. Muhammet aga, ýaňky bir gysgajyk ýaňky birnäçe wideolar bar. Şony men görkezdim, onsoň esasy temamyza geçerli. Hemişelik edişimiz ýaly, kyn görmeseňiz. Ine, hormatly ildeşler, birinji wideo, geliň şuny seredeliň. Şu wideo gaty wajyp biziň hemme daşary ýurtda işleýän migrantlarymyz üçin. Üns berip serediň. Ine şul gysgaça ýaňky beýan edýär. Bor, men onda gitdim. Men ýörite daşary ýurtda işläp, öýlenmegim üçin köp pul getirerin. Sag boluň. Sag boluň. Eje, kaka, men geldim. Geldiň oglum. Indi? Öýereli ogul. Hawa, toý edeli. Bar git-de pul gazanyp gel, eklemeli muny. Ýagmyr gezek etjek wagtymyz bar eje. Bor. Çagam üçin. Men ýene-de daşary ýurtda işläp pul gazanyp gelerin. Köpräk gazangyn. Ýok bolsanaý. Kaka, geldiňmi? Geldim gyzym. Me bu saňa. Indi men seni taşlap hiç hem hiç ýere gitmen. Biz ýene köpelýäs. Men saňa şo täze ýylda gelme diýdim. Men öýde. Indi men hiç ýere hem gitmen be. Maňa meňzemän oglan. Indi men hiç ýere hem gitmen. Muňa näsini toý etmeli? Lokal oglan boldy. Bar, pul gazanyp gel. Men öýde. Ýörite ogluma bu depýän pistolet getirdim, çagyr oglumy. Zarawa pap, kak dela? Oglummyş. Men suw sepýän pistolet. Aý eje men pistolet oýnamok diýip aýtsana. Ogluň suw sepýän pistolet oýnanok indi öýermeli ogluňy. Pul gerek pul. Ha? Pul gerek pul. Öýermeli. Pul gerek. Öýlenerin öz toýumy ederin. Bar oglum sag-aman git. Sag-aman. Sag bol. Köp pul gazanyp gelerin. Boldy boldy. Hoş oglum. Sag bol. Situasiýa. Daşary ýurda işlemä gitmeli. Okamaga gitmeli. A okamaklyk üçin Watan Global kompaniýasy diňe okuw wizasy däl. Türkiýede ýaşaýan, okaýan, işleýän ildeşlerimize gitmek izni almakda resmi Garaz Muhammet aga ine mert türkmen oglanlary ýagny şular ýaly işlemeli bolýar. Meň bir gowy mysalym bar bir ýaňky DBT aktiwisti Türkiýede işleýär. Işledi işledi çagalaryny galdyrdy indi çagalary ösdi indi çaga gelip ýene muň bilen bile işleýär bir brigada bolup. Görgüli On bäş ýyldan bäri ýaňky ne çagalaryny gördi, ne maşgalasyny gördi. Ine şeýle maşgalanyň bir çleni daşynda işlemeli bolýar. Soň çagalar össe, şo çagalary getirip iki bolup işlemeli bolýar. Üç bolup işlemeli ýaňky üçünji çagasy gelip üç bolup işleýärler. Görgüliler daşary ýurtda pul bar diýip işleýärler. Bolmasa baý döwlet, gaz boýunça, nebit boýunça baý döwlet. Bir topar eksportlary bar, bir topar 45 milliarda golaý ýaňky eksport oborotlar bar döwlediň. Elbetde, Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedow gyzyldan çaýylan samolýotlaryň içinde tualetler ýasap, her gün maşyn çalşyp, legendarnyý maşynlaryny özlerine zakaz edip, Mersedesler, bronirowanyý ýaňky minip gezip ýörler, ýöne türkmen halky şul gulçulykda. Ine, muňa näme diýjek, näme baha berjek Muhammet aga? Bul katastrofa. Hakykatdan seretseň, ýaňky berekella şuny goýan wideo oglanlar, ýaňky şu sahnany gurnan oglanlar gowy mysal getirdiler. Şu hakyky mysal şo Muhammet aga. Bir ýöne tapylan zat däl, hakykatdan hem şeýle bolýar. Gynansagam. Bir gysga kommentariý berseň şuňa. Birinjiden üns bermeli zat, ähä şu halkyň içinde aktual tema öwrüleni üçin indi bir topar adamlar ýörite şunýanak sýužetleri döretýärler. Şu halkyň içinde aktualny tema. Şol üçin köp seredilýär, köp görülýär, köp laýk görülýär. Şol üçin hem ähä şuny bir aktiwist eden-a, şuny bir Türkmenistanyň şu zatlary gözi bilen görüp, teni bilen çekip ýören adamlar şunýalak duýgy bilen şunýalak eserleri ýaratýarlar-da. Ikinjiden şu realny waka bolany üçin ähä katastrofa seň aýdyşyň ýaly. Biziň ýurdumyz iň baý döwletler ähä halky şunýalak dereje. Özem eýýäm indi yzygiderli eger bir ýyl bolsa, iki ýyl bolsa, üç ýyl bolsa bolýa onda normalny diýse bolýa. Ýöne ne tolko şu zat. yzy kesilenok, gaýtam indi güýçli immigrasionnyý proses başlandy. Onsoň öz şuň birje sebäbi bar özem. Bir haramzada tohum ýurdumyzy talaýar. Boldy, başga hiç zat däl sebäbi. Bir mas masgara binamys tohum biziň ýurdumyzy talap, biziň ýurdumyzy talap, halkymyzy kösäp ýör. Dördünji ştada aýdyljak zat, şu zatlar biziň däp-dessurymyza täsir etýär. Bizi sigallara öwürýär. Indi şu halky şu Türkmenistanda ýaşatjagam bolsaň bir näçe ýyllap daşarda ýaşan adam öz ýurdunda-da ol neme etmeýär, däp-dessurly üýtläp gitýär, häsiýetli üýtläp gitýär. Moral tarapdan eýýäm bozulyp gitýärler adamlar. Sen göz öňüne getir, sen öýlenip maşgalaň bilen ýaşamasaň. Her haýsyňyz aýratyn ýaşap ýörsüňiz. Çagalaň seni görmese. Çagalaň ýanynda ýaşabilmese. Bir-biriň bilen habaryň bolmasa. Türkmenistan şeýle bir neme etdi ki, indi gidende gelmegi kyn, gelsene çykmagy kyn. Şol üçin ozal oly arasynda ýaman köp wagtlap är-aýal biri-birini görüp bilenok. Şu moral tarap bozukçylyga getirýär. Şol üçin biziň halkymyz şuňa häzir üns berenok-da. Şuň posledstwasyny näme getirýänliklerini pikir edenok. Bir özüne gelse, ozam Berdimuhamediň damagyny çalýar şu halk. Aý çalmaz ýalam däl. Ha, şu, şu zat şoň üçin aýdylýar-da, diktatorlar halky katastrofa getirýär, gyrgynçylyga getirýär diýýän imенно şuň üçin. Olar aý keýpli gezip ýörler, habarlary ýok şu zatlaryň posledstwasyndan, ertir näme boljagyndan. O Irany gör ola, 47 ýyllap ola bütin halkyny gyryp otyr. Gyrgynçylyga getirip otyr. Bütin ykdysadyýeti dargap otyr. Eger şuny indi düzeltjek bolsaň noldan başlamaly. Dogry. Muhammet aga, indi kadry göreliň. Gaty dogry belläp geçdiň. Ine biziň seslerimizi ogurlan 8% sesli ýaňky saýlawlary geçiren. Minimum 50% adamlar barmaly saýlawa, 51%. 8%-ni geçirip, şoň içinde-de ýagny 12% utan adam Ine Serdar Berdimuhamedow biz barmadyk biziň seslerimizi ogurlap öz saýlawyny geçirip kakasy ikisi bi kanun ýagdaýda özlerini saýlap ogluny saýlap ogluny prezident etdi. Bi kanun ýagdaýda saýlawsyz saýlanan prezident diýilýär. Falsifikasiýanyň üstünden. Ine geliň şul saýlanan wagty näme gürrüň berýär näme wada berdi adamlara geliň diňläliň Muhammet aga. Döwrebap ýaşaýyş jaýy bilen üpjün etmek meniň esasy aladalarymyň biri bolar. Sitatanyň soňy. Muňa garamazdan, häzire çenli ilatyň jaý bilen üpjünçiligine degişli hiç hili maksatnama, statistika ýa-da syýasat köpçülik bilen paýlaşylmady. Döwlet işgärleri üçin uly möçberde subsidiýalar berilýär. Türkmenistanlylar uly karz alyp, bergi üstüne bergä girip, jaý satyn almaly bolýar. Ipoteka hyzmatlary ösmedik. Jaý ýetmezçiligi sebäpli maşgalalar bir jaýda kän adam bolup ýaşamaly bolýar. Maddy ýagdaýy pes bolan türkmenistanlylar ýaşaýyş şertleriniň pes hiline kaýyl bolup ýaşamaly bolýar. Ýurtda ýaşaýyş jaýa bolan hukuk, döwletiň doly kontrol edýän bank ulgamy, ykdysady kynçylyklar, daşary ýurt walýutasynyň elýeterliligiň çäkliligi garyplyk sebäpli berk çäklendirilýär. 2024-nji ýylda ilatdan Adalat çaý iň köp iberilen şikaýatlaryna ýaşaýyş jaý kanunlary, döwlet işgärlerden we kazyýet kararlaryndan närazylyk, ýer kanunlary degişlidir. Aý şeýle wada berdi her bir adamy jaý bilen üpjün ederin diýip ýaňky wada berdi şu güne çenli bular bir topar obýektler açýar pul ogurlamak üçin näçe köp obýekt açsa şonça gazanýarlar Arkadag şäherini gurýarlar Onam ipoteka edip satýarlar ony adamlaryň pullary ýok. Sen nähili ipoteka aljak 60 müň, 70 müň, 100 müň dollara haçanda seň aýlygyň 100 dollar. O mümkin däl. Ýa seni ogurlamaly, bank ýarmaly, ýa korrupsiýa etmeli, ýa maşençilik etmeli, başga ýoly ýok oň. Bu gülkünç. Bu halkyň üstünde gülmek diýdiň. Öňem görgüli halky talamak diýdiň. Indiki kadra seredeliň Muhammet aga ine şu ýerde biziň bir aýal maşgalamyz ýene-de ker kezzap prezidente ýüzlenýär. Üns berip serediň. Hormatly Prezidentimiz, men Daşoguz şäher ýaşaýjysy Altyn Hudaýbergenowa. Meniň size etjek haýyşym, ýüzlenmäm, men prezident size, siziň diwanyňyza birnäçe gezek arza bilen ýüz tutdum. Maňa jogaplar gelip dur, ýöne şo gelen jogaplar bilen men kanagatlanamok hiç hili. Meniň aýtjak bolýanym, meniň babam Hudaýbergenow Saparmät, Saparmädiň üç gyzy, aýaly, meniň doglan maşgalam, hemmesi sekiz adam aradan çykan. Şol maşgaladan bir ýeke men galdym. Häzirki wagtda men kösenýärin. Sebäp diýende, meniň babam Hudaýbergenow Saparmädiň öýüni dolulygyna hökümet tarabyndan alyndy. Hiç hili babam pahyryň hökümede karzy, bergisi, algysy ýok. Şoňa garamazdan-da şol zatlary babamyň öý jaýlaryny, mellek jaýlaryny, gurluşygy doly bitmedik jaýy aldy. Bulary almaklary kim alýarlar alanda? Birinji bilen Daşoguz şäher notariusy, şol ýerde işlän Ataýewa Ogulnabat atly notarius, meniň uly daýzam Hudaýbergenowa Akçögül miras meselesi boýunça notariusa baranda, daýzamyň adyna dolulygyna şol jaýy resmileşdirip miras edip berýär. Şol wagtlar meniň ejem Hudaýbergenowa Haltäç aradan çykypdy. Ejemiň kiçi aýal dogany Hudaýbergenowa Ogultäç, ol-da aradan çykypdy. 2010-njy ýylyň aprel aýynda miras edip alan daýzam jaýy Şol miras edip adyna geçirip beren notarius Ataýewa Ogulnabat atly aýal bizi çagyrmazdan, bizi bolanda has takygy men we meniň dogan oglanym Sultanowa Humaý daýzam, kiçi daýzam Hudaýbergenowa Ogultäjiň gyzy. Bizi hiç hili ýagdaýda çagyrmady, çagyrylmadyk. Ejemiň miras paýy gerekmi ýa-da gerek dälmi? Bizden hiç hili hat almadylar, hat bermedik. Şeýle ýagdaýda Hudaýbergenowa Akjagül daýzama dolulygyna geçirildi jaý miras edilip. Häzirki wagtda 2025-nji ýylyň 31-nji ýanwar aýynda daýzam Hudaýbergenowa Akjagül öldürildi we şondan soň jaý hökümet haýryna geçirildi. Men şol babamyň öýi diýip, barmadyk ýerim ýok. Ýazmadyk ýerim ýok. Hemme ýere ýüz tutdum haýyş bilen. Notariusa baryp meniň babamyň jaýyny agtyk höküminde. Muhammet aga, muny men ýörite wideo edip goýaryn ýaňky ýutubda, şonuň üçin kim islese diňläp biler. Şul aýal maşgalaň haýyşty. Ýörite men goýaryn sebäbi Şol ýaly ýüzleniş biz goýmasak derrew muny bozýarlar, eýesini tapyp basyşlar edip gorkuzyp bozýarlar. Geliň indiki wideo seredeliň Muhammet agam. Ine ýol meselesinde üns beriň. Mary ýagny häzir görkezeýin şony. Mary Türkmenabat ýoly açyldy. Muhammet aga üns ber şuňa. Sebäbi gaty gyzykly. Ine şo ýol açylanda nyrhlar şeýledi. Bir kilometr 35 manat, Änew sekiz 19, ýagny Ýaşlyk 65, Artyk eýle beýle eýle ýazgyly Türkmenabat 210 manat. Ýöne şu ýerde gruzowoýlaryň bahasy, ýagny şu ýerde 35 manat ýaňky ýeňil ulaglar, ýük awtoulaglar 42 diýýär, ýöne başga bahasy 45 manatdan ýaňky dört we ondan köp oky bolanlar. Uly ýaňky tirler. Şuny nyrhlar goýandan halk nägiligini bildirip başlady. Ine şoporlar aýdyp başlady, 300 dollar biz berjek bolýas. Nämä gerek? Gitjegem däl. 2 manat näçe öýdýän şuň ýaňky bir kilometri? 2 manat näçe bolýar? Mysal üçin, 300 kilometr geçjek bolsaň 700 700 manat gowrak tölemeli, 800 manat tölemeli. O pullaram nireden alsyn halk, ýagny onça pullary nireden alsyn, şonuň üçin şoporlar bizä gitjekkä, ýörejekkä diýip ýaňky bahana etdiler-de, ýaňky öz araçäkleriniň transportyny durdular. Ondan soň hökümet derrew tarifleri çalyşdy, gorkup. Ine, şu tariflere geçdi. Ýaňky azjyk ýaňky tapawutly ýeňil ulaglardan tarifleri azjyk tapawutly etdi. Bolmasa şu ýerde bir iki manat onmy, iki manat 20, şu ýerde bir manat ellimi, bir manat 60 tenge bir kilometri. Men bir zada düşünemok Muhammet aga. Sen maňa bir düşündir. Men mümkin bisowatdyryn ýa ýene bir zatdyryn. Seret, halkyň puluna gurýarlar ýollary. Üns ber şuňa. Halkdan pul alýarlar. Ýa kredit alsa ýene halk bermeli, la döwlet bermeli. Indi şol ogurlanan puly alyp, ýa halkdan ogurlap, ýol guranda Nazar Çüýrük bir milliarddan gowrak diňe arassa benefis gazandy. Ýa 2 milliard näçe edip ýol bir milliard manat dollarlyk ýoly 2 milliarddan geçirip, her ýaňky aralykda Aşgabat, Tejen, Tejen, Mary, Mary, Türkmenabat her aralykda bir milliard gazandy. Üns beriň. Ýoly ýörite gymmatlatdy. Indi şo pullary bermek üçin hem ýene halk tölemeli. Dwaýnoý udar da, dwaýnoý ogurlyk diýýär. Muňa näme diýjek Muhammet aga, ine serediň. Mysal getireýin-dä, Germaniýa ösen döwlet. Tölenýän ýok. Fransiýa ösen döwlet. Fransiýada 30-35 prosent ýollar tölenýär. Galanlary tölenok. Olam nähili? Ýaňky aksionerny obşestwo edilýär, halka düşündirilýär, ine kim girjek bolsa giriň, ine alyň, goýuň, guruň, ygtyýarlyk siziňki, awtoban gurulýar. Ol awtobanda-da proýekt edilende on ýyllyk şol awtoban salgyt alynýar, on ýyldan soň mugt. Sebäbi özüni ýaňky öz ödeýär, öz puluny ödäp soň mugt. Üns berdiňizmi? Gaz ýok Fransiýada, nebit ýok, adam köp, 80 milliarda, 80 milliona golaý adam bar. Şonda-da şular soňundan halka şo ýoly podarka berýär, sebäbi halk töleýär. Olam o ol ýaňky ýoly gurmak üçin ýörite aksionerny obşestwo döredýär, islendik adam aksiýasyny alyp bilýär. Indi bular näme edýär türkmenler? Nazar Çüýrowa proýekt podarka berilýär. Gurbanguly gol çekip podarka berýär. O ýerde Nazar Çüýrük proýektiň daşyndan bir-iki milliard gazanýar. Türkmenistany bergä sokýar. Eger-de başga bir prezident bolan bolsa, kezzap däl-de, başga bir çüýrük tohumynyň Nazar Çüýrügi däl-de başga biri bolan bolsa, hakyky tender bolup, şo iki milliardlyk ýol bir milliarda düşerdi. Obşi ýolda dört-bäş milliard ekonomiýa bolardy. Hakykatdanam. Indi bular gurluşykda ýol pul ogurlaýarlar, o Gurbangulyň stili ol. Gurluşyk näme üçin edýär? Näme üçin at gazanan ýaňky arhitektor sebäp pul ogurlaýar. Ýa gurluşygyň üstünden. Indi bular bir gurdy. Indi şo pullary ýene-de halkdan alýar. Özem oňa limidam ýok. Ikinji dwaýnoý udar. Indi troýnoý udar görkezeýin. Şo pul alýan edara, olam ýapyk gurama, o ýerde-de Nazar Çüýrük troýnoý udar edýär, o ýerdenem pul gazanýar. Ýöne bir zada men geň görýän, dördünji udary geň görýän. Ýol açylanda baýdaklar goýup, Arkadagyň şöhrat diýip gygyrýarlar. Bular dört gezek talaýar, üç gezek gowy talaýar halky. Halkam dördünjide ýaňky el çarpyp Arkadagyň şöhrat aý daş etdiň-aý bizi toý edýärler. Sen bir düşündirsene men şuňa düşünemok. Kezzap, atal ogul, pul ogurlaýar, çüýrük tohum sowup dwaýnoý udar edýär, troýnoý udar edýär. Dördünji udaram şulara özlerine şöhrat diýip gygyrdýar. Maňa bir düşündirsene, näme üçin beýle bolýar? Näme üçin türkmen şeýle akmak, şeýle bir bisowatmy? Ýa türkmenler şolar ýaly ýallaklyga ýaňky geçip eýýäm içinde millet galmady. Bir düşündir maňa. Ýok, sen gowy edip düşündirdiň ony, ýöne bilýäňmi näme? Bir birinjiden-ä döwlet näme üçin döwlet? Döwlet nalog alýar, hemme zadyň eýesi bolup oty. Kanuny borjy halka ýol gurup bermeli. Ol şo nalogdan gelýän pul şol üçin. Sen ýol gurup bermeli, ýol bilen üpjün etmeli. Eger sen ykdysadyýeti ösdürjek bolsaň, infrastruktura döretmeli. Infrastruktura diýen zat näme? Şu ýol esasy. Ýol zat. Bi indi hökümetiň puly bilen, ýurduň baýlygy bilen ýol gurýar. O ýolam ýene-de töletjek bolýar. Ol hiç ýerde edilmeýär. Başga ýurtlarda bar tölegli ýollar. Olar alternatiw. Ýagny hökümet öz etmeli işini etýär. Ýollary bar. Adamlar gatnap ýör. Ýöne gapdalyndan ýene bir ýol gurýarlar dopolnitelnyý. Her kim tölese meselem çaltrak baryp bilýär, maşyny köp zaýalanmy ýene bir zat. Biraz mümkinçiligi ondan gowy. Şol üçin dopolnitelnyý alternatiwnyý biznes hökmünde gurulýar ol. Ol hususy eýeçilikdäki zat. Ýöne döwletiňki hökmän bolmaly. Indi bula näme eder häzir? Birinjiden-ä döwlet guran ýoluny ýaparlar. Baram bol, ýokdur birinjiden-ä. Ýaparlar. Indi hökmän tölegli ederler. Ýagny sen o şäherden o şähere gitjek bolsaň hökmän tölemeli. Döwletiň guran ýolundan seni herekedem etdirtmezler. Ýok, hökmän şu ýoldan gitmeli diýerler. Tölemeli. Garaz, biz aýdýardyk Muhammet aga, hemme zada tölärsiňiz. Hawa, hem indi dem alýan howaňa-da tölemeli bolarsyň. Puluňyz ýetmese-de tuw kär edip eşek ýaly işläp, şo pullary ýerine goýarsyňyz. Hawa, şo şeýdip otyr. Gurbanguly neme ol kezzap serdar çüýrük tohum ogurlamasa ýaşap bilenok. Sen hökman şony töläbilmeseň tuw kär edip, işläp-işläp çagalaryňa pul iberip şony töläýmeli. Men bir zada düşünemok. Bular dar Türkmenistan talap otyrlar-da şol üçin. Şu zat näme näme zat mümkinçilik berýär şulaň şeýle bolmalygyna. Halkyň sesini çykarmaýany. Buluşlaýanak obalaryna baranda taýaklap kowalap goýberseler Serdar ylgap barar şolar razy etjek bolup. Ine bir gezek galmasaň ýöne seni ýaňky ýenjip durarlar ykdysady tarapdan, fiziki tarapdan seni izolýatorda urup urup öldürerler. Galmaly näme? Ýakasyndan tutmaly. Kim kimi öldürýän bolsa näme? Egerde iki sany polis halky öldürýän bolsa burçlar galyp şo polisiň ýaňky düýbi bilen ýok etmeli. Onda olar düşünerler, eý şulara degmäli diýip. Owazyna baryp bilenok-a. Özüň tiretjek bolsaň ýoly şol. It ýaly urýarlar. Meni ministr bar it ýaly urýarlar. Gorkýarlar barmana. Muhammet aga, ine men ýaňyja görkezdim. Ýaňyja aýtdym, ine başda şu nyrhlar boldy. Ine şu ofitsialnyý saýtdan alnan täze awtoban nyrhlar. Üns beriň, uly ýaňky tirler 2 manat 10, ýaňky diýşim ýaly, awtobuslar bilen bir sany okly şassili ýaňky awtoulaglar bir 36, halk üçinem ýaňky bir bir nol 35. Indi derrew halk ýaňky gahary gelip, gazaby gelip başlandan soň derrew, derrew şuňa geçdiler. Üns ber. Hem ýagny, pardon, başga tarife geçdiler men häzir görkezerin o tarifam nol 35. Hä bir minut görkezeýin. Başga bir tarife geçdiler. Onam görkezem. Nol 35. Hä bir minut. Ine şu tarife geçdiler. Üns beriň. Nol 35, nol 42, nol 46. Iki ona derek nol 45, bir 36 derek nol 42. Onsoňam çykyş edýärler. Biz ýaňky bahalary üýtgedemzok diýýärler. Häzir şu çykyşam bir ýerde bar. Bahalary üýtgedemok diýeni. Ine şeýle allakçy, şeýle ýalançy, halkyny sylamaýan, aldamak bular üçin bir salowmaleýkim diýmek ýaly, utananoklaram, türkmen telewideniýesi, iki sany kezzap utanman edýärler, Halk ýok ýaly ýa bularda ýüzüne basjak adam ýok bolansoň şeýdýärler. Biz ikimiz gygyryp ýüzlerine basýas welin halk onsoň seredip üns berip başlaýar. Näme üçin? Her kim öz biznesi bilen, öz gazanmagy bilen ylgap ýör. Özem kösenýär, agyr gazanýar. Warşawada, o ýerde-de, Sibirde-de, Rossiýada özüni günäkärleýär. Özüni mundan beter gynaýar. Näme etjek gynap? Gideli Türkmenistanda çözeli meseläni bir sagatda çözülýär boldy bolýar näme gerek bular ýaly kösenip. Şeýle ine buluşlardan mysal almaly men keýpine aýdamok buluşlary. Haýsy obada şul ýaly gahryman adam bar buluşlar ýaly polis barsa ördek ogurlamana ördekleri almana barsa Sen gedaý polis bar ýok bol diýip götüni depip goýberýär. Haýsy obada bar? Baýramalyň çeçen obasynda barmy? Ýok. Haýsy obada bar? Ahalyň edil Ahalyň hemme ýerini alyp göräý, ýokdur. Gökdepeňi al, Bahardan al. Bagyr, Köşi bu tarapy, Gäwürs, Ýaşlyk, ýaňky Kaka bu taraplaryny al, Tejene çenli ýok. Biz ogurlamak bolsa hemme zada taýyn. Bez dokument nelegalny daşary ýurtlarda granisany kesip yzymyzdan 50-60 adam akidip gahryman bolup şoýda tutulyp türmede oturyp mertçe oturmana ölmäne taýyn. Bir sagat köşgüň öňüne baryp tans edip diktatoryň gulagyndan tutup jenaza çekmäne taýyn däl. Men şuňa düşünemok Muhammet aga. Ýok, oňa-da barar, oňa-da barar. Düzedýär. O ýerde Sibirde bular risk alyp ýörler, ölüp gidip otyrlar. Türkiýede risk alyp, deportasion lagerde ýatyp, o ýerde-de adwokatlar jaň edýär. Ýatyran, ýatan ýerinde 7000, 10000 dollar tapyp, öz problemany çözjek bolýar. Näme etjek pul berip? Gideliň Türkmenistana. Üýşeliň, baralyň köşgüne. Mesele çözüldi. Döwlet şeýle bir täze ýa hökümet saýlaly, şeýle bir size hyzmatlar eder. Hezil edersiňiz. Türkmenistany gujaklarsyňyz. Häzir Türkmenistan siziňki däl. Watanym. Onsoňam ýene bir zat Muhammet aga men bir zada gaty üns berdim-de. Türkmen halka däl ýöne Türkmenistanyň içindäki ýallaklar ylaýta-da şolar trend berýär. Ondan sada halkamam oňlanýar. Biz bir zat tankyt etsek, hakykaty aýtsak, aý siz uruşdyrjak bolýaňyz, sen Türkmenistany gana bulajak bolýaň. Äý günde gana bulanyp ýören ol iki sany kezzaba ýaryp ýör Türkmenistany. Oňa zat diýibilenoklar. Ýöne sen watana söz diýýäň, sen watana şikes ýetirýäň, sen watany watana garşy gidýäň zat diýip. Hormatly ildeşler, men ine medeniýetli aýdýan size. Beýik Türkmenistan watanymyzy we Gurbanguly Serdaryň götlerini deňeşdirmäň, iki sany dürli zad-ow. Bula beýik watanymyz. Bularam ýallaklar üçin ýaňky ogşamana syrt. Iki dürli düýpli dürli zat. Haçanda biz iki sany kezzaba ýaňky düşenimizde biz watanymyza düşemzok. Siz olaň syrty bilen watany bulaşdyrmaň-ow, iki düýpli zat. Olaň syrtlaryny ogşajaklar dowam ediň. Gerek bolsa oň ýörite yz tarapyny ýaňky şekil edip öýüňizde goýuň. Gujaklap ýatmakaň bir ýüz gezek ogşap daşyna aýlanyp zat edip doga-da okaň. Ýöne biziň beýik Watanymyza şikes-ä aňyrda dursun, biz janymyzy bermäge taýyn. Ine şoň üçin uly risk, özüňiz gowy bilýäňiz, şular ýaly çykyş etmek, kezzaba kezzap diýip, olam döwlet başyna, baştutany, oňa Ýewropada hemme ýerde yzarlap, ony hatlar ýazyp, kowlap ýörüp, ol bir gaty riskli zat. Her kim başarmaz. Türkmenistanyň dört million 700 müň halkyndan başarsa bir on adam başarýar. Şonuň üçin biz ýaňky biriniň syrtyny ogşap, ýallaklap ýörämzokdyr. Biz şolary ýaňky gaýtyp şony etmäň diýip halkymyza düşündirýäris. Halkymyza ýol görkezýäris. Halkymyzy katastrofadan çykaryp dogry ýol görkezýäris. Dogry ýola geçsin diýip. Bizi ýallaklar bilen deňeşdirmäň, olara ýaňky watan diýip bir iki sany adamyň porsy syrtyna watan diýip ýörler ogşap. Biziň watanymyz ol däl. Biziň Watanymyz beýik Watan. Ar-namysly, uly bir güýçli taryhly, güýçli bir aňyrsy bolan ata-babalarymyzly. Siz biziň siz ýaňky Watany iki sany bir porsy göt bilen ýaňky bulaşdyrmaň, iki dürli zatdyr. Olam mümkin ýalaklar üçin Watandyr. Gurban bilen Serdaryň syrtlary. Arkadag diýip gygyryşyp ýörler utanman. Bütin dünýä masgara bolup bütin dünýä ýaňky reklama edýärler Türkmenistanyň iki sany kezzabyň syrtlaryny. Biz ony edemzok. Bizi bizi bulaşdyrmaň. Bizi olara goşmaň. Biz gaty başga adamlar. Biz ata babalarymyzdan gelýän gahryman ganlardan çykan adamlar biz. Gahryman bolmasagam biz şoňa ýaňky kezzaplyga garşy biz bikanunçylyga garşy göreşýän adamlar. Uly risk alýandyrys. Muhammet Düýejem, Diana-da, Myrat Gurbanowam, Talybam, beýleki birinji liniýada görünmeýänlerem, o Magtymgulam, hemmämiz risk alýandyrys. Şoň üçin beýle diýmäň. Bizi deňeşdirmäň ol Gurban bilen Serdaryň syrtlaryny ogşap ýörenler bilen. Olar ýaňky olaryň düşünjesi şeýle. Biriniň syrtyna watan diýip ýörler. Biziň watanymyz däl ol. Ýa näme biziň ata-babalarymyz biriniň syrtyny ogşap şolar watan diýip şolar üçin göreşdilermi? Ýok, türkmen halky üçin. Şonuň üçin türkmen halky iki sany porsy syrt bilen. Hiç hili ýaňky aragatnaşygy ýok. Iki sany kezzap. Nirä Türkmenistany satjagyny bilenok. Orsýede satyp gördi pul alyp bilenok. Erdoganyň ýanyna baryp ýalbaryp gördi pul alyp görenok. Hytaýa ýem etdi Hytaý öňki puluňy ber diýdi. Bütin dünýäni aýlap aýlanyp pul sorajak bolar 46 milliarddan köpräk Türkmenistan bergide. Häzir Awstriýa ylgap gitdi şo ýerden pul dilejek bolup. Amerika gitdi götüne depildi. Awstriýa gitdi şo ýerden haýyş edýär pul beriň diýip. Awstriýa gidenini häzir aýratyn gürrüň ederis. Ine şeýle Muhammet aga. Senem bir düşündiriş berseň, ýaňky Watan näme, ýany ýaňky kezzabyň syrty näme? Arkadag näme? Neme, men Myrat aga, men o zatlara kän üns beremak, sebäbi ony aýtýan adam iki kategoriýada, biri-ä şulaň itleri, duzaga düşen nälajedeýin adamlar, nälajedeýin, moral, ahlak, din, wyždan diýen zatdan geçen adamlar. Ikinji kategoriýa, şolaryň üsti bilen ýurdy talajak bolýanlar, bir zada tamakin bolýan adamlar. Şonuň üçin men olaryň üstünde hiç zat diýesim gelenok. Sebäbi ýagdaýlaryny düşünýän bir binamys haramzada adamlar, şonuň üçin men olary goşjak däl. A esasy halkam biziň etýän zadymyzy bilýär nämeligini, düşünýär we imенно şu biziň biziň işimizi etýän adamlar-da bir ýurduň taryhyny üýtgetýär. Bir ýurda bagt getirýär. Bir ýurdy ösdürýär. Şu ýurduň taryhyny ýazýarlar. Şunam hemme kişi düşünýär, islendik taryhy Alla açda gör, ähä şu biziň edişimiz ýanak etýän adamlar şo taryhda atlary galýandyr. Ne ýurdy talaýanlar ýa talaýan adamlary öwýänler. Ola hiç wagtda ola iň näletlenýän adamlaň hasabyna girýän adamlar bolýarlar. Şol üçin oň üstünde men kän gürrüň edesim gelenok. Hawa, ýöne gürrüň etmeli Muhammet aga biz gürrüň etmesek ýallaklar alyp barýar Türkmenistany. O ýagşy şow utanman aýdýar menem ştangist diýýär. Aý çagalarym ekleýän diýýär. Indi halkyň öz länetler olar. Bu adamlara Myrat aga ýene bir zat aýdasym gelýär belli. Häzir taryh indi bir ýerde diräp dur. Indi öňki durnuk wagt geçdi. Her kim keýpine gyýkçyp ýören, öwüp, aý hezil edip o döwür gutardy. Indi durmuş serýozlaşdy. Indi böwede gelip diräp durdy ne tolko Türkmenistan, dünýä, region. Indi şu zatlar çözülmeli, şu zatlar aýrylmaly. Berdimuhamediň häzir diriligi bilýäňmi nämeden ybarat? Birje zatdan. Halk şuňa ýetmeli, aý falanyň falany edeýin men betbagt eden sen adam diýdigi ertir gün Berdimuhamediň kellesi kesildigi. Şu wagtlam men neme internet ulgamlarynda drony, dronly, şoňa granat goýup, şoň suratlaryny goýýarlar. Bereke degerine äş Türkmenistanda adamlar şoň pikirine düşdüler. Indi Berdimuhamet dagy dronyň sesinden ýatybilmerler. Şu boljak zat. Dronly doldy şu wagtlam Türkmenistanyň içinde. 50 dollara dron alyp gidenleň sany köp. Şolara bir granat daksaň boldy Berdimuhamet ýatybilmeýär. Şolam bolýar etme. Wideolar çykyp başlady Türkmenistanyň içinden. Ä şo dronly Türkmenistanda Berdimuhamedi ýatyrmaýar. Şol üçin oň diriligi häzir dir gezip birje zada bagly. Häzir biziň halkymyz falanyň falan edeýin diýip bilenok. Ony bu nemesele erti diýen. Aý eýýäm şeýdip aýdýarlar. Bir ulurak bir dron pul zyňyşyp alaly-da ýok edeli, ýürege düşdi diýip. Hökmen bu, hawa diýerler ony. Ynanyň Muhammet aga biz-ä başarsak şulary saklaýas ýöne indi saklaýmaly. Bunu aýdaýyn. Ýo eýýäm internet ulgamlarynda bar brada. Gäwürsiň oglanlary gämiň, köşiň, eýýäm her her kim aýratyn ýok etjek bolýar muny. Ýüregi boldy diýýär, biz diredik diýýär. Ataly oglunam. Indi bolýar, ol öz işleri, ol öz halka garşy gidýärmiň, halk hökman seň jogabyňy berýär. Muhammet aga, men başga zat gürrüň berjek boldum. Ine, geliň, ýene bir gezek seredeliň. Serdar Berdimuhamedow näme üçin geldi ýaňky Soltanabent geňeşligine? Näme üçin ine biz çykyş etdik welin, Derrew ylgap bardy. Jaý gurjak, ony gurjak diýip başlady. Häzir biz oňa geleris, oňa gelinçäk Muhammet aga birki sany wideo görkezjek saňa, sen şoňa bir kommentariý berseň, onsoň menem öz ýerimde bererin. Üns beriň şuňa. Biziň esasy aktýorymyz, kloun, uly sirkiň at gazanan klouny, masgarabazy Gurban Berdimuhamedow. Geliň seredeliň. Za moderator, spasibo za predostavlenoe slovo, uvažaemyy glavy i çleny delegasiýi, damy i gospoda, prejde vsego wyrazit glubokuýu blagodarnost federalnomu prezidentu Awstriýskoý respubliki i ýego prewoshoditelstwu gospodinu Aleksandru Wan der Belenu, generalnomu direktoru UNIDO gospodinu Gerdu Mýulleru i federalnomu ministru ýewropeýskih i mežnarodnyh del Awstriýi gospože Beate Maýl-Randinge za priglaşeniýe w Mežnarodnom Wenskom energetiçeskom klimatiçeskom forume. Stol predstawitelnyý sostaw nynişnego foruma swidetelstwuet o wysokoý zainteresowannости gosudarstw w merach rešeniýa aktualnyh woprosow klimatiçeskoý i energetiçeskoý powestki dnýa. Türkmenistan, ýawlýaýas aktiwnym çlenom meždunarodnogo soobşestwa, Aý garaz diýen zady ýok, ýöne şu rabat özüni görkezdi sebäbi bul baranda forma barýar. A forma ministrler barýar seň näme işiň bar? Halk maslahatynyň başlygy seň näme işiň bar o forumda? Ýöne forum diýip barýar-da pul sorýar. Ine Türkmenistan baý, ine biz gaz ojagy açdyk, ýaňky gaz ojagyny açdyk, ine ýaňky Ymamababada Bagtyýarlyk ýaňky kendisinde geliň pul beriň inwestisiýa ediň zat diýip Muhammet aga nämä barýar şu ýere men size bir maglumat aýdaýyn Awstriýadan gelen maglumat. Bul barýar Ýewropa bir topar firmalasy ýaňky ýegenleriň firmasy bilen bir topar uly uly firmalaryň aksiýalaryny satyn alýar-da pullaryny gizleýär. We olaryň üsti bilen onsoň jaýlary alýar. Mülkleri alyp başlady Ýewropada. Her deşige pul sokup başlady gorkujygyna götüne depiljegini bilýär indi. Öň-ä Dubaýa ýygnadylar. Dubaýdanam uruş boldy zat etdi. Ylgap getirip Türkmenistana getirdiler birnäçe müň tonna, birnäçe tonna gyzyl, brilliant pullary. Onam ýaramok diýip Aws nemeden Şweýsariýadan ýaňky urjans, emerjans samolýodyny getirip oňa ýükläp, spetsoperasiýa edip akidip şo ýerde gizlediler. Oňam intäk biz yzarlap durus. We häzir ýörite Ýewropa gitdi hem pul dilemek, hem pul gizlemek. Üns ber Muhammet aga. Hem pul dileýär ogurlamak üçin, hem ogurlan puluny gizlemek üçin. Eý bul eger-de biziň aktiwistimiz Gurbanguly bolan bolsa biz eýýäm ýeňerdik Muhammet aga. Biz göni aýdaýyn saňa. Şol ýaly kezzaplykda dünýäň çempiony bolan. Gorkmany, gorkmany. Ýok, gorkýa, gorkýa, wagt öler ýaly gorkýa. Türkmenistanda diňe Mersedes münýär ataly ogul. Hemme Mersedesler Türkmenistanda bronirowany. Ýok, geljeginden gorkanak-da, geljeginden gorkanak-a. Özem beýleki ol GB Gurban Berdimuhamedow Toyota-ny nemetdi-ä, bronirowany däl bolansoň minenok, gorkýa oňa münmäge. Indi ýöne bronirowna münýä, seň diýşiň ýaly, üstüne dron gaçsa bir şans bar-da, ýaňky neme etmek. Üns ber, Bunkerde ýatýar Atal ogul. Biri-ä köşkde, beýlekisem ýaňky bunkerde. Aýalyna-da ynananok. Hiç kime ynananok. Açary. Diňe ahranda birine ynanýar. Onam müň gezek barlaýar günde. Köwüşlerine çenli çalyşýar her iki günden. Joraplaryna çenli gorkýar aw ataýmasynlar diýip. Şol ýaly gorkup ýaşaýar. Ýöne muň diýen zady öler balamy sataryn, oglumyňam, özümiňem wezipesini hiç kime berdirmen diýip. Üns beriň, hormatly ildeşler, iki sany kezzap ölinçä gidişjek şu wezipe üçin. Bular piýawkalar ýaly, ýylan ýaly gelip, indi bulary ýaňky ýa öldürmesek, ýa-da şulary basmasak üýşüp, başga ýolumyz ýok biziň. Bular gidirmeýär. Ömürlik, ömürlik Gurbanguly Berdimuhamedow ömürlik Türkmenistan. Häzir özüni imperator edip otyr. Men üns berdim Muhammet agam, köne kinolary, taryha üns berdim. Şo ýerden gelýän ekeni, patyşaň ýüzüne seret bolanok. Patyşa bir zat diýse aşak seretmeli. Şonda ol imperator bolýar. Üns beriň, Serdar Berdimuhamedow ýa-da Gurbanguly Berdimuhamedow bolanda. Bular bloknotlara näme üçin ýazdyrýar? Diňe bir zat üçin, özlerini imperator edip, özlerini halkdan has ýokarda saklajak bolup, halk şulara ýaňky çokunsyn diýip. Bolmasa serediň Putinem barsa bir ýere salamlaşýar, ýüzlerine seredýär adamyň. Olar bloknot çykaryp derrew bloknoda ýazanok-a. Ýa-da o görgüli üç sany buluç serdaryň baran ýerinde çykyş edýär. Muhammet aga, anekdot aýdaýyn, täze anekdot. Buluç çykaryp çykyş edende, buluçlar çykyş edende şol ýaly gorkýarlar. Hemme hökümet bolup bloknotlaryna ýazýarlar buluçlaryň diýýärler. Ynan sen men saňa ýa hakykaty aýdýan-ow. Üç sany bir ýaşuly buluç, bir aýal maşgala we bir sany ýaş oglan, olaram ýallaklap çykyş edýärler. Şolar çykyş edende Onda-da ýazýarlar diýýär. Haw, hökümet bolup ýaňky, hökümet, mejlisiň başy hemmesi bloknoda seretmän buluşlaryň diýen zatlaryny ýazýarlar. Ine, hormatly buluşlar, döwlet, ýaňky hökümet sizden şeýle bir gorkýar, hatda bloknotlaryna ýazýar. Siziň diýen zatlaryňyzy. Şo ýerde näme üçin ine şul ýaly kyn ýaşaýas, näme üçin ördeklerimizi polisiýa ogurlaýar diýseň, şonam ýazarlar saňa. Şonuň üçin aýdyň hakykaty. Ýok bu bu gülkünç bir döwlet gülkünç zada öwürdi bul bir öz e, hususy eýeçiligine geçirdi. E, döwlet dälä, ýurt dälä, hökümet ýoga. Bir gülkünç bir aý hudaý saklasyn men seredýän bolum bara gaharyma aglasym indi gelenok indi gaharyma gülesim gelýär. Indi Muhammet aga sen şuňa bir e, baha berseň indi şu Gurbanguly Berdimuhamedow Esasy Türkmenistanyň masgarabazy, klouny nämä barýar? Ýagny Awstriýa barýar, pullaryny gizlemäne we pul şu ýerden ogurlamana, ýagny şu ýerden pul alyp, obýektler gurup pul ogurlamana. Sebäbi üns beriň, bul bir aç ýaňky neme giýena ýaly Serdar gurluşyk etjek diýdi, göni Awstriýa ylgady. Şo ýere girip ýaňky Awstriýadan bul ýaňky pullary ogurlamaly-la indi şo gurluşykda ogurlamasa bul ogurlabilenoga. Şuny bir özüň bir haýyş edip aýtsaň Muhammet aga. Neme men şu taýda üns beren zadym-da şu birinjiden-ä aýtýan zadym manasyz bir o bir näme diýeýin-ä orta asyrda ýaşaýan ýanak adam bir hemmesini ýöne eline zat berenini Tema degişli däl, hiç kime gyzykly däl, biderek gürrüň edip otyr. Bir-ä şo meň üns beren zadym. Ikinji, o taýda ol hiç kim. O oň oň ýeri däl ol, özüni kiçeltýär. O oň oň barmaly ýeri däl-de. Üçünji, şuny kabul eden adam şo baranda öz pul berip oteline Türkmenistan bilen Awstriýaň Dostluk jemgyýetiniň nemesi diýip bir gedaý köçede gezip ýören şuny kabul etdi. Şon ýanak derejede ähä şu özüni pese düşürip düşürdi. Onsoň dördünji şuňa neme edilmeli zat, muny hiç ýerde hiç kim kabul edenak. Wot ähä şu doly ynamdan düşen hiç kim ýüz bermeýär. Häzir şular-da şoňa düşündiler, bir ýüz berip berajak adamyň yzyna düşüp ýörler. Putin doly awtoritetini ýitirdi. Ol gün hem Ermenistanyň premýer ministeri baryp Putini Kremliň içinde doly biabraý edip gaýtdy. Doly biabraý edip gaýtdy. Sen kim diýip, ýüzüne sen kim? Seň-ä edibilýän zadyň halkyňy aldaýaň, internediňi kesýäň, domokratiýa ýok, biderek özüňe prezident diýip otyň. A biz Ermenistan bolsa, halkymyzy sylaýar, halkymyzyň saýlamaga hukuky bar, halkymyz öz islän adyny saýlaýar, bizde kanun bar, kanuna hormat goýýas diýip ýüzüne urup gaýtdy. Indi Putine ynany bilen-ä Putiniň awtoritetini şonda gördi. Dünýäň hiç ýerini Amerika baryp Amerikada Tramp kabul etmedi. Indi näme etjegini bilmän iki dünýäň awarasynda bolup ýören bir haramzada. Oň deregine üstüne-de halkyň puluny ogurlap nirde goýjagyny bilenok. Öň Dubaýdady, indi Ýewropada goýarmyka. O taýda goýsa bize gowy. O taýdan bize almak ýeňil. Şol üçin oň gidibiljek ýeri ýok. Şol üçin pulunam eline alar. Ýöne biderek ýene-de türkmenistanlyň puluny harç edip ýördi. Biderek halka çagalaryny leçit etmäge pul tapanak. Bu haramzada-da iň gymmat durýan otelleň içinde biderek bir topar adamlaram öz ýany bilen äkidip, dereksiz türkmenleň puluny sarp edip otyr. Türkmenistandan žurnalist alyp gitýär. Türkmenistandan žurnalist alyp gitýär. Žurnalistler bilen interwýu berdim diýdirmek üçin. Şwesiýada, Awstriýada žurnalistler bilen interwýu berdim diýdirmek üçin diňe şu ta Türkmenistandan alyp gitýär. Şu üç sany žurnalisti alyp gitmek iň bärsinden 30 müň dollar rashody bar. Şu 30 müň dollara 10 sany türkmen çagasyny kesel edip bilmän aglap ýören çagalary leçit edip bolýar. Ä haramzada şeýtdirip. Interwýu berýän zadam näme? Aý hemme zady diplomatik ýol bilen çözmeli. Iranyň meselesi barasynda aýtýar. Başga hiç zadam däl. Aýtýan, şony Türkmenistanda-da aýdybilýär-ä şol. Şolary hökman äkitmek gerek däl-ä. Wot şon ýanak bir haramzada ulan näme diýjek başga. Muhammet aga, men saňa aýdaýyn näme diýýärler. Bular barýar. Programmasy bar. Programmasy doly ýatýar. Kabul edenok hiç kim. Foruma baryp özüni görkezmeli bolýar. Sebäbi boş wagt geldi. Kadrlar gerek-dä. Onsoň kadrly ýetmänsoň şu türkmen žurnalistine sorag berip şol ýerde Türkmenistana interwýu berýär. A sen öň Türkmenistanda interwýu berýärdiňmi? O ýerde Awstriýa gidip ýene-de türkmen kanalynda interwýu berýär. Aý şular bir. Bular bir kinoçy. Spektakl görkezýär. Ýöne bir zada men telpek goýýan. Ogurlykda, kezzaplykda at gazanan, bütin dünýä Ginesine giren kezzap. Gynansakda. Özem men iň bir gülkünç ýeri şuny aýyrmak işem däl. Ýöne biz çykdyk köçä boldy gaç gidýärler ikisem. Ataly ogul. Boldy. Bir topar ýallaklary imsim bolýar. Aýal maşgala köýnegi geýip gaç gidýärler olar. Boldy halk ýeňdi. Ýok olaň özleri bizden beter bizden beter şola depýär. Bereket egerini aýtýar. Indi serediň hiç ýere gidip işlemeli däl. Türkmenistanda çagajyklaryň bilen bile bolup arkaýyn 35 40 sagat hepdäňde işläp ýa firmajygyňy açyp gazanyp bolýar. Hemme zat açyk siziň üçin bolar. Eksport, walýuta, islän wagty, gije gündiz. Boldy. Türkmen baýar. Biz baýatmaly halky. Halk kösenip kösenip ýüz ýyldan bari kösenip gelýär. Biz baýatmaly. Boldy indi how. Halky ütmeli däl. Näme bolýar? Üns beriň. Men size dört sany pozisiýa aýdaýyn. 36 ýylda konwertasiýany saklap bilemzok. Ynanyň, konwertasiýa ýok Türkmenistanda. Eger-de 90 prosent konwertasiýa bazarda edilýän bolsa, döwledem ýok. Kriminal. Ikinji, seniň bankyňdan daş ýurda pul geçenok, daş ýurtdan Türkmenistana pul gelenok. Seň korşodyň ýapyk, swiftiň bagly. Ýewropa swifti baglady. Näme üçin? Kezzap. Hemme kriminal operasiýaňy ýaňky ýüzüňe goýup baglady. Biz hatda walýuta gatnaşygam gurubilemzok. Katastrofa. Üçünji, wiza goýup bizi dogan halklarymyzdan, ýagny özbek, gazak, gyrgyz, türk halklardan bul wizalaşdyryp ýapdy. Üns beriň, Türkmenistany şeýle bir ýapdy, çykjak bolsaň pul bermeli. Türkmenistany terk edip gider ýaly etdi. Bäşinji, pasportsyz halklarymyzy, ýaňky halkymyzy daşynda goýup, olary nelegal, kriminal edip, olaryň haklaryny bozup, olary plintusdan aşak etdi. Görgüliler nelegal, ýaňky ol bagyşla SDF diýilýär-dä, bomžlaryňam dokumendi bar. Ynanyň, bomžam köçede ýatan Orsýetde ýa Türkiýede ýatan bomžuňam dokumendi bar-ow. Biz bomžça-da bolmalydyk. Şonda-da Arkadag şöhrat, neme şöhrat? Nämesine şöhrat? Samsyklygymyzy görkezýär. Indiki, mundan beter masgaraçylyk aýdaýyn size, indiki. Türkmenistanda ösýän zat ýok. Kiçijik ýol açylsa-da, çäreçiler, iki sany çäreçi baryp, ýol açyp, şo ýerde Arkadag şöhrat diýilýär. Olam bütin dünýäň kanallaryna gidýär, üstümizden gülýärler. Kim Türkmenistany masgara edýär? Myrat Gurbanow bilen Muhammet Döjimi ýa aktiwistlermi? Biz türkmen kontentde aýdýas. Türkmenlerimiz ýok. Orsça häzir çykyş edip. Fransuzça çykyş etsek külüni çykarýar şulaň. Ine, bulam hiç. Adamlara, polis bolsun, ministr bolsun, hemmelere, absolýutno hemmelere, diňe çüýrük tohuma däl, 100-150 dollar aýlyk, 200 dollar. Ýörite şeýle bir baglyçylyk döredýär, ýaňky finans azatlygy mahrum edip, saňa finans zawisimi döredýär. Sen bagly. Azatlygyň ýok, finans azatlygyň ýok-a seň. Näme 100 dollar azatlyk bormy? Üç günde gutarýar. Maşgalaňy eklap bolmak. Ýa nädogrymy? A halky azatlyksyz mahrum etdi azatlykdan. Finans azatlykdan mahrum etdimi? Etdi. Hereket azatlykdan mahrum etdimi? Wiza girizdi. Informasion azatlykdan mahrum etdimi? Internet gaply. Hiç bir çasnyý ýaňky hususy ýa açyk internet portallary ýok Türkmenistanyň içinde. Türkmenistanyň geljeginden azatlykdan mahrum etdimi? Bir sanam oppozisionnyý partiýa ýok. Bir sany ýaňky bitarap garşyly däl hökümede gurama ýok. Näme azatlygyňyz bar? Nämeden guwanýaňyz? Beýik Türkmenistan hiç zadyňyz ýok. Türkmenistan at bar. O ýerde siz hiç kim. O buluşlar öz watanyna, öz ýaşaýan ýerine pasport alyp bilenok. Men-ä buluş bolsam, ýygnardym hemmesini, ýörüň Aşgabada gitdik, bu haramzadalary aýryp, türkmen halkyna kömek etmesek bolmok diýip akiderdim. Olam gerek däl. Mansur Mengelow Marda ýatyr, bolnisada. Baryp bir mertligiňi görkezip, elini ýöne, ýaňky, elini ýöne gujaklap gaýt özünem. Elini gysyp. Aýt, meň üçin göreşdiň, buluç halky üçin göreşdiň. Menem buluç halkynyň bir wekili diýip, ýöne baryp görünäý şo ýere. Ýok. Bular, buluçlaram gider, narkotik aýlar, ýaňky tarmadol, pirmadol eder, ony eder, muny eder, kriminal eder. Polislerem gidişer, ýöne şuňa halky azatlyga çykarjak, halky öňe ýol görkezjek adama gitmeliler. Ýöne burçlar bolsa-da türkmenlerden merträk. Bu hakda söz ýok. Men ony gynanyp aýdýan. Maňa-da degişli ol. Men ony gynanyp aýdýan. Biz, bagyşlaň, titulny nasiýa, türkmenler. Burçlar şo bolup bilenok. Ýa nädogrymy? Ýazyň kommentariýada. Sögüp, dogry diýip ýa-da neme edip medeniýetliräk ýazyň. Ýalňyşýan bolsam ýazyň. Ine şeýle Muhammet aga. Muňa näme diýjek sen? Maňa düşündir, men düşünemok. 5 sany azatlygymyzy mahrum etdi. Hereket, finans azatlyk ýok, sen 100 dollaryň bilen sen bomž. Daşynda dokumentler ýok, sen bomžada-da dokument bar, sende ýok. Ýaňky dokument azatlygyndan. Informasion azatlyk, internet işlänok, hemme zat bagly, diňe ýaňky bulary tekli neme edýän, öwýän programmalar. Bäşinjem, seniň söz azatlygyň. Nämäň bar? Haýsy, hany Türkmenistan? Hany ata watanym, hany, hany öňki ata watanymda hemme zadam bardy. Näme üçin bul ata watanda hiç zat ýok? Näme üçin bul ata watanda çüýrük tohumda hemme zat bar, bular aýlyk alyp görenok, milliard goparyp ýörler. A biz aýlyk alybam hiç zatsyz, haksyz. Hiç azatlygymyz ýok. Düşündiriň maňa şuny. Men düşünemok şoňa. Myrat aga, ol azatlygy kesmeklik bir zat, oň esasy şu azatlygy kesmekden niýeti näme, Türkmenistanyň baýlygyny talap otyr. Häzir şuň, hawa, şuň bara eger indi şu gitse-de häzir şu gitse, onsoň görersiňiz şu adamyň Türkmenistanyň baýlygyny näme edenligini. Şonda göz ýetirersiň. Biz häzir hiç zat bilemzok. Näçe bergisi barlygyny, onuň şuň eden jenaýatlaryny biz ýapjak bolsak, onsoň biz zähmet çekmeli bolarys. Bi eger şeýle dowam ediberse, onsoň biziň geljegimiziň hemmesini öňünden satyp gidýärler bular. Bizi bergidar, bergidar edip gidýärler. Biziň ýurdumyzy dargadyp gidýärler. Şoňa biraz oýlanyşmaly. Ine, Muhammet aga gaty dogry diýdiň. Men ine hemmämize aýdýan. Maňa-da degişli. Türkmen graždanlara degişli. Türkmenistan 46 milliarddan köp bergisi bar. Her bir adam, çagaň bolsun, özüň bolsun, 9787 dollar biz orta goýaýmaly. Ýa territoriýamyz gidýär, ýa-da gaz baýlygymyz 100 ýyllyk gidýär. Ine. Ine men size aýdaýyn. Türkmenistan ýylda 2 milliard dollar gazanyp bilýär. Ondan köp gazanyp bilenok. Eksport edip, ýa gazlaryny satyp. Indi 46 milliardy sen diýmedim diýende 24 ýylda ýapýaň. Onda-da hiç ýollar gurulmaly däl, hiç zat edilmeli däl, diňe bergiler bermeli 24 ýyllap bir pokoleniýa. Ýa-da häzir olar bizi gysyp başlasalar, her adam, maşgalaňda bäş adam bolsa 50 müň dollar goýmaly sen. Döwlede. Aýdarsyň, a men priçom, men ogurlamok-a, o haramzada ogurlady. A haramzada ogurlanda, haramzada Türkmenistany bergä batanda näme üçin dymyp oturdyň? Töle El çarpan sen-a. El çarpan sen-ä, Arkadag diýip, Arkadag şöhrat diýip gygyran sen-ä. Töle indi. Aý maňa men näme edeýin ýeke özüm. Hiç zadam etme, puluny goý. Wsýo. Puluny goýaňokmy? Häzir hytaýlar Marda, Lebapda eýýäm 50 gektar aldylar, ýöne alyp gidip otyrlar. Berersiň. Gitjek ýeriň ýok. Olam oň ýer nyrhyny sen kesgitlemersiň, olar kesgitlär. Bize plançy territoriýa gazly raýonlaryň ber. Soň näme etjek gazyňy alsalar? Aýdany. Zakonny alýarlar, oň özem zakonny. Bäş çagaň barmy? 50 müň dollar. Iki çagaň barmy? Bir dört dört adamyň barmy? Ýa dört maşgalamy? 40 müň dollar. Bäş çagaň barmy? 70 müň dollar. Jaýyňy satarsyň bermek üçin. Aý men-ä berjekgä näme hana kime gerek bolsa alsyn diýersiň alarlar-ow ynan ine Täjigistany aldylar Gyrgyzystany aldylar alarlar Hytaý bilen sen oýun etme. Ol bir äýne äýnekli biri geler size 24 sagat ine şu şu bize gerek ýa-da puluny ýerine goý diýseň bular hemme ýerden pul aldylar bular masgara bularyň gurlan sistemasy mafiýa hiç bir döwlet bulara karz wagtlaýynça bermez. Öňki bergileri berenok. Onsoň kim bermeli? Halk bermeli. Sen daşynda işläp-işläp jaý guran puluňy satmaly-da goýmaly. Ýa-da jaýyň bilen gidýär Hytaýa. Hytaýa gitse, o uýgurlary taýaklaýarlar-a, senem taýaklarlar. Götüňe depip goýarlar. Özüň gaçarsyň. Ýa-da türmede oturarsyň. Hytaý bilen oýun etmäň. Şeýle. Men aýdýanymy gülmäň aý bu näme aýdýar fantaziýasy näme. Men size bütin dünýä ýuridik praktikany aýdýan. Ine Täjigistanda aldylar. Özem gowy ýerleri aldylar. Ýagny daglarda metallaryň bar ýerlerini aldylar. Gyrgyzystanda aldylar. Gowy ýerleri aldylar. Indi özbek gorkup dur. Hemme tu neme Hytaýdan alan kreditlerini ýuwaş-ýuwaş berjek bolup indi alanok pul. Bu bolsa aýagyna ýykylýar aljak bolup. Muňa indi şeýle bir berdiler, indi Türkmenistanyň ýarysyny Mary, Lebaby gopar ýaly berdiler, indi berenoklar. Galan ýer gerekkä boş çöllükler. Nämä gerek? Ine, Mary welaýat, Lebap welaýaty taýýar boluň. Siz uýgurlara seredip bärden ýaňky ýagdaýlar kyn diýseňiz, siziň ýagdaýlaryňyz şolar ýaly bolar. Gyssanmaň. Gyssanmaň. Buluç halkyny ýaňky kelläňize şeýle neme edersiňiz o puly edýäňiz-ä. Şu buluçlary diňlemeli, diňlemeli ekeni. Şolar bilen bileleşmeli ekeni diýip. Näme edýär? O akmaklar, direliş ýalaklar gidip buluçlar bilen uruşdyrjak bolup ýa buluçlara garşy ine Gurbanow uruşdyrýar diýip ýaňky pikir edip ýörler. Akmak, bisowat. Gaýty buluçlara sag bolsun diýmeli. Biziň hemmämiz türkmen. Bulujam Türkmenistanyň graždany. Şo bolansoň häzir azjyk polis malis gorkýa how. Şolar bolmadyk bolsa depip depip seň ýaňky gazyňa däl, ördegiňä däl, goýnuň malyňy alardylar. Sag bolsun buluşlara. Bir ýerde şolaň kellesine berýärler. Sag bolsun Lebap halkynyň mikroýonlaryna polis maşynlary ýakyp kowulýarlar. Sag boluň. Şol ýaly etmeseň, bro, limiti ýok-a. Sen eger jansyz öli ýaly otursaň, näme diýseň lepbeý Arkadag şöhrat diýseň, hemme zadyň alarlar. Seni hasap, hasapda-da ýok sen. Birki gezek maňlaýyna berseň, bagyşla, gel gürleşeli diýip gelerler. Ýa nädogrymy? Men size uruş diýemok. Men size haklaryňyzy goraň, how, goramasaňyz gutardy. Siziň hiç zadyňyz bolmaz. Indi ýoluňyza çenli pul bermeli. Gaty dogry aýtdy Muhammet aga. Sen egerde platny ýol gurýan bolsaň gapdalynda alternatiwnyý ýoluň bolmaly. Ýagny seň ýoluň normalny bolmaly, gapdalynda alternatiwnyý platny ýol bolmaly. Näme üçin? Käbiri gyssanýar. Pul töle geçiber. Käbir gyssanman gidýär ýa-da puly ýok onda oň hökmany ýaňky warianty bolmaly. Aý ýok. Döwletiň öz guran ýemesi bolmaly nalog alýar aga. Hawa. Halkdan nalog alýar. Seň ýaňky gazyňy alýar. A nirä gidýär o pullar? A seň ýoluň gitmese nämä gitmeli? Gurbanlyň täze samolýotlaryna gitmelimi? Serdara aýratyn samolýot. Ýolam, ýolam döwletiň puly bilen gurlan-a. Adamlaň puly bilen däl, döwletiň puly bilen gurlan. Gurbangulyň öz samolýotlary bar, gyzynyň Atabaýewa. Hökümete degişli ýeri ýok, öz samolýotlary bar. Men düşünemok. Haçana çenli biz gözümizi aşak salyp ýaňky dymyp oturmaly. Çmoňam bir ýaňky limidi bar, çmodanam geçdi-ä, men göni aýdaýyn. Bolmaz-a beýle. Hany mertler ýokmy? Çykyp biljek ýokmy? Talybyň kanalyna barsaň gürleşýärler. Wah, dogan eýtdiler, beýtdiler, beýtdiler. A maşgalaňyzda, tohumyňyzda ýokmy biri bir durup baryp bir razborkasyny, näme, kanunlaryny talap edip gider ýaly ýokmy? Eger-de kanun baryp talap etseň, oňa-da saňa ýüzüňe gülýän bolsalar, onda üýşmeli. Baryp üýşüp talap etmeli. Aý şu gülýänler nätjegini görersiň sen. Ne näme etjeklerini. Ýa nädogrymy? Bütin dünýä adam haklary goraýan jarnamada ýazylgy. Eger-de bir halk öz haklaryny legalno, ýagny kanun esasynda gorap bilmese, haky bar islendik wariantda goramak. Ýarag almaly, beýleki almaly, se döwlet halkyňky, esasy döwlediň esasy aksioneri, esasy döwlet emele getiriji halk. Iki sany kezzap däl-ow Arkadagly Şöhrat, Alabaýly Şöhrat olar däl. Döwlete degişli ýerleri ýok. Döwleti basyp alan kezzaplar. Ýa nädogrymy Muhammet aga? Dogrymy? Geliň indi ýaňky bir kezzabyň öz-özüne gahrymançylyk etmän iki sany gahryman medalyny alan, özi atdan ýykylyp bütin dünýäde masgara bolan, özüne milli lider diýen bir kezzabyň interwýusyny diňläliň. Gündogar ýagdaýlarynyň gidişinde Hazarýaka çäklere-de harby taýdan zarba urmalar ýüze çykdy. Hormatly Arkadagymyz, muňa siziň garaýşyňyz, umuman Türkmenistanyň garaýşy nähili? Şu barada pikirleriňizi beýan edäýseňiz. Türkmenistanyň Hazarýaka döwletlerine, Azerbaýjanam, Gazagystanam, Eýranam hem Russiýa bilen birlikde indi 30 ýyldanam köp wagtyň dowamynda yzygiderli hem-de şunýaly açyk görnüşli meýiller bilen Hazar hyzmatdaşlygyny ýola goýandygyna hemmämiz düşünmek gerek. Şonuň üçin hem şu ýyllarda biz öz işlerimizi bir utgaşdyrdyk. Hyzmatdaşlygyň dürli ugurlarynda bilelikde üstünliklerem gazandyk. Netijede 2018-nji ýylda Ähli kenarýaka ýurtlar tarapyndan baş resminama, Hazar deňziniň hukuk. Aý, şo-da. Olar ýaly ekspert bolsaň, olar ýaly neme bolsaň, onda sen ýallaklamaly-la Erdoganyň ýanyna ylgap, Putiniň ýanyna ylgap, Eýrany gollap, Izraýyly gollap, Amerikany gollap bir durnuksyz syýasat etmeli däl-de, olar ýaly sen ekspert bolsaň. Ol ýaly sen syýasatçy bolsaň, Türkmenistany bütin dünýäde masgara etmeli däl-de. Hatda bir ýerde, bir döwlediň içinde bir abraýyny almaly Türkmenistanyň. Merkezi Aziýada masgara boldy. Don berip, don alyp, ýa bir-birine medallar berip, bular ýaňky öz-öz awtoritetlerini gazlajak bolýar. Halk şonda-da sylanok. Türkmenistanyň içinde masgara dünýäde prezident bolup ýa ýolbaşçy bolup atdan ýykylan ýeke-täk kezzap bar. Gurbanguly Berdimuhamedow. Ýykylansoňam hiç zat bolmadyk ýaly ýüzi padoş çykyp atyny ellän bolýar. Hiç zat bolmadyk ýaly ýaňky oturyp wideo alanlaryň kameralaryny aýryp hemmelerini alyp wideolaryny aýryp onam aeroportda masgaraçylyk aý hudaý eý şul adam biziň milli liderimiz diýenimizde Biz ýeriň aşagyna girmeli. Şol ýaly masgara bar. Muňa-da ýaňy ýygnaklarda Arkadagy şöhrat diýdi. Kimiň Arkadagy? Türkmenistanyň 45 prosent halky daşynda gulçulykda. Ne kagyzlary bar, ne dokumentleri bar. Türkmenistana gidesi gelenoklar. Türkmenistanyň türkmenleri daşyna çykmana arzuw edýärler, Türkmenistany terk edip gitmäne. Hany milli lider, hany Arkadag, kimiň Arkadagy ol? Iki sany haramzada ýegenleri. Dört-bäş sany doganlary, ärleri çüýrük tohum. Ine olaryň arkadagy. Olam pul ýaryp ýörler. Bir sany Şammy, bir sany Şammy. Bütin Türkmenistanyň biznesmenlerini, daşynda işleýän bütin halkyň pullaryndan bir sany Şammyň puly köp. Aýdyň maňa, uniwersitet gutardymy, institut gutardymy, biznes okuwyny gutardymy, firma açyp bilýärmi, düşünýärmi nähili firma aýyrma, ýok. Narkotik sat diýseň daş edýär, birini podstawlýat etseň daş edýär, MHM-lere baryp urup gaýt diýseň külüni çykarýar, polislere baryp depip gaýt diýseň daş edýär. Milliarder bolup ýör. Gözüňiz ýokmy aýdýan? Göreňizokmy şu zatlary? Adalatlygyň ýokdugyny, bular bihepbeler Türkmenistany dolandyryp, şolar iki sany kezzap dogan garyndaşyna şol ýaly mümkinçilik berýänini göreňizokmy? O siziň mümkinçilikleriňiz. Siziň hemmäňizden eliňizden alyp şoňa berdiler. Biznesmenler ýokmy? Ýa sizem korrupsiýa batyp batyp pul ogurlap daşyna gidip aý meňki bolýalaý diýip otyrsyňyzmy? Mümkin dogrudyr edýän işiňiz. Mümkin şul işiňiz Türkmenistany düýbünden ýok eder. Mümkin dogrudyr. Mümkin siz şony isleýänsiňiz. Ine şeýle Muhammet aga. Geliň indiki wideony görkezeli. Indi biz öz temamyza geleli Muhammet aga. Esasy tema burçlar. Men näme üçin burçlara ýapyşdym? Üns beren bolsaňyz Muhammet aga, biz burçlar temany galdyranda burçlara azjyk ýaňky hormat goýup başlanda, şoň problemalaryny bütin dünýäde aýdyp başlanda ylgap baryp derrew taýýarlanan proýekti çykaryp ylgap baryp men şu ýerde oba gurjak, men buluşlara ýaňky kömek etjek, ine üç sany buluşlary gürledip zat edip, ýagny sagat daňda dörtden adamlary köçä çykaryp Maryny ýapyp, hemme ýollary ýapyp özi şo ýollardan geçenok, Marydan wertolýotly gidýär sebäbi ýollardan geçer ýaly däl sebäbi ony surata almalyda bütin dünýä görýärdä ýollary. Samolýotly baryp, wertolýotly baryp şo ýerde, ýagny halkdan gorkup, wertolýotly baryp, ýanyna hiç kim getirmän, ine, şol ýaly ýygnak geçirip, jaý gurjak diýip gaýdýar. Indi şuny gowy detalyny seredeliň. On adam-a özünden gidýär. Sebäbi görgüleri köçä çykaryp, ne tualeti bar, ne iýmäne çöregi bar, ne hiç zady ýok. Olaň ýaňky çärä çykan adamlary-da özlerine baryň Ýagny naharlaryňyzam özüňiz getiriň. Baryň ýagny 30 manat adam başyna tölemeli siz. Tualediňizam belgiňizam özüňiz çözüň näme çözýänem bolsaňyz hemme gidene gelşe gidişe çykdajylaryňyzam özüňiz ýapyň diýýär. Eý, iki sany çäreçi kezzaba bolýa gyjakçy. Ýöne biziň halkymyzam çäreçimi şol ýaly çäräni gowy görýän Muhammet aga. Näme üçin gidýärler? Men şuňa sorag berdim. Şol ýaly bolsa näme çyk gidýäň wah işden aýyrýar. Işden çyk ýok bol olar ýaly iş näme gerek çärä gatnap köne çöle çöle gidip aýal maşgala bolup tualete gidip bilmeseň näme gerek olar ýaly. Gitsin özi baryp ýaňky dogan garyndaşlaryny alyp gitsin çüýrük dogumyny getirsin Atabaýewany getirsin ýaňky Lýubownyny getirsin şopurny ol Şammy Pammy hemme wideolara seretseň ol kiçjik çagalaryny çenli getirsin dursunlar şolar. Golýan ýoga muny. Näme üçin edýäňiz diýip sorag berseň, aý işden kowulýar. 100 dollara işleýäň. Iş sen ýylda 30 dollardan, ýagny 30 manatdan gazetde, žurnallarda hemmesini seretseň 50 dollar aýyna alýaň. Onça wagt ýitirip 50 dollar aýlyk alyp, sen şoň direktory bolaý şo zawodyň. Nämä gerek gidip taksçylyk etde arkaýyn ýaşa kelläň dynç sen bergidar däl özüňi ýaňky hormatyňy ýitireňok namysyňy ýitireňok wyždanyňy ýitireňok çagajyklaryň bilen boluberde men halka düşünemok olaram çäreçimi ýa Muhammet aga bir şuny düşündirsene maňa birä çäreçi gelip çäre edýär buluşlaryň ýerlerini ogurlamak üçin Men häzir düşündirerin näme üçin, göçürip kowmak üçin. Bularyň hemmesi buluşlara çenli çykyp muny gollap waý Arkadagym seň saýaňda men ýaşap durun ganym aýlanýar seň saýaňda Alla ýok ýaly sen bar bolansoň men dem alýan aý buň diýýän zadyny eşitseň özüň utanýaň. Hany bir düşündiriş bersene Muhammet aga. Şu şunda Myrat aga gözle şu sistema şu gorky sistemasyny döretmek bilen şu türmeler näme üçin adamlary boşadanak? Näme üçin türmelere daşary ýurtdan delegasiýalary göberenak? Şony gizgin saklaýar. Günde çäre geçirip, polisiýaly köçelerde aýlaýyp eden etdiliň şo gorky sistema şo, şo adamlary gorkuzýar. Näme üçin aýlyk berenak, aýlygyny az berýär. Näme üçin ýerleri paýlanak, näme üçin Türkmenistanda biznes etdirenak, näme üçin bankowskiý sistemany dünýä zada gabat getirenak. Näme üçin jaýlary priwatizasiýa edenak? Näme üçin gymmat bahalar jaýlary salyp, halkyň aýlygyna gabat gelmeýän bahadan olara mejbury ýagdaýda aldyryp hökümet işgärlerini, şolar duzaga salýar, onsoň ola çäresiz nälajedeýin adamlara öwrülýär. Onsoň ol eger şol diýenini etmese, ol hiç kim. Ol jaýynam ýitirýär, iýjek-içjegem ýok, ýurtdan çykybam bilenok, türmä-de düşýär, türmäň içinde aýalynam zorlaýarlar. Hemme, şu, şu zatlaryň hemmesi adamlary şunýanak bir nälajedeýin zatlara öwrülipdir. Sen göz öňüne getir, ýene şu ýaňky nemede Azatlygyň radiosynyň beren zadynda On sany mekdep okuwçysy özünden gitýär. Gözde birinjiden-ä sagat ýediden on ikä çenli çölde aýak üstünde durdýar. Şolaň hemmesine-de aýdylýar. Suw içmegem bolanak, iýmegem bolanak, hajathana gitmegem bolanak diýýärler. Gözde şuny aýtýarlar, gitdirmeýärler şony. Duran ýerinde durmaly. Şu taýda on sany çaga özünden gitýär. Şol özünden giden çaga-da hiç hili medisinski kömek berenaklar. Şolary neme edip bir ýerde goýýarlar. Şo tada, görünmer ýaly. Şo duran ýerinde. Ýene-de şo çäräni dowam etdirýärler. Ýagny şuny etýän adam Berdimuhamet däl-a. Şuny etýän adam ministr däl-ä. Şu aşakdaky, şu mekdep okuwçysynyň mugallamy, şu trenerle, şola. Ýagny şeýtdirip biziň adamlarymyz moral tarapdan bozdular. Binamys, biwejdan, imansyz etdiler. Bir imanly adam, we-de wejdanly adam, çaga özünden gidip oturan adamy şony bir ýaňa süýşürip goýarmy? Özünden giden çagany göz öňüne getiriň. Şunýanak adamlary binamys etdiler. Biri-birine duşman etdiler. Ahlak tarapdan bozdular. Biz şu sistema, şol üçin hem biz eger weždanymyzy öwrüljek bolsak, namysymyza, dinimize, watanymyza eýe çykjak bolsak, şu haramzadalardan ýurdy dyndarmaly. Ä Myrat aga meň aýtjak zadym şu. Dogry diýýäň Muhammet aga, gaty dogry belläp geçdiň. Ine men indi halkyň göwnüne degesim gelenok, ýöne biz şoňa bardyk. Biz indi bara näme diýseler edýän bolsak biz pampers almaly. Hä tualete goýanoklar. Biz pampers alyp boýun almaly. Oňa-da pul gerek Myrat aga. Oňa-da pul gerek ýöne pampers bolmasa onda başga wariant tapmaly. Bolýa men bir göwnüňize degmäýin diýende. Ýöne bu maňa-da degişli, diňe size däl. Meňem dogan-garyndaşlarym bar. Men neme? Hemmämize, hemmämize degişli. Biz bolmaly däl, bular nälaç edeýin. Onsoň ine bir ýoldaşymyz ýazýar türkmençe üýşüp biz etmeli. Indi üýşüp bolmaýar, men göni aýdaýyn. Üýşüp bolmaýar, üýşjek bolsaň 100 ýyl gerek türkmene. Her kim öz ýerinde göreşmeli. Haçanda biz bir nokada baranda biz göreris kim göreşýär biz şo ýerde üýşeris. Startda üýşüp bolmaýar mümkin däl. Şonuň üçin her kim öz ýerinde göreşiň, onsoň halk öňe saýlansa yzyndaky ýa massowka hökman ylgamaly. Durmaly däl. Şonuň üçin her kim öz ýerinde göreşip başlasa polisler ýatybam bilmeýär. Ýöne usilende, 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 usilende. Sebäbi ol iki sany kezzap olary ýatyrmaýar. Ahyry olam işlerini taşlaýar. Ofiserler ýaly. Ýagny harby gulluk. Myrat aga gözde gorkmaklyk ýa gorkaklyk bula bir çувство-da adamda. Bir zat oýnap bilýär. Bir adam şu wagtjyk, şu moment gorkak bolsa, bir zat sebäp bolup bilýär şu batyr bolmagyna, hemme zatdan geçmäne. Hawa. Şoň tapawudy on sekunt, bäş sekunt. Şol üçin ýöne biziň şu gürrüňlerimiz, şu zatlary aýtmagymyz näçe köp adamlar şuny aýtsa, öz aralarynda gürrüň etse, halka ýetiribilsek, halk ýekedelegini bilse, neme etse, halk ondan batyr bolýar. Biz meýdançany taýynlaýarys. Meýdançada. gahrymanlygy görünýär. Situasiýa adamlar nähili bolmalydygyny görkezýär. Şol üçin biz situasiýa döretsek, halk gahrymançylygyny görkezer. Şol üçin şu wideolary ýaýradyň. Dymyp oturmaň, hakyňyzy talap etmäni öwreniň. Halk hakyň seň diňe seň hakyň bozulanak, bütin türkmenistanlylaň haky bozulýar. Hemmesi bir-birini goldamaly. Şol üçin şu gün Alişiriň doglan güni. Şo bir gahryman oglan Öňe çykyp gelip biziň halkymyň problemasyny aýtdy. Şony goldaň. Şoň çagalaryna ä gutlag hatyny ugradyň. Şoňa materialny kömek ediň. Biz şu aý şoň ä 28-ine şu aýyň 28-ine bir ýyl boldy iki sany gahrymanymyzyň Türkiýe döwletinde ýitirim bolanyna. Şolary Hemme ýerde biz mitingleri geçirjek. Şoňa materialny kömek gerek. Ediň. Şu näçe kömek etse, şu kömek etýän adamlar-da batyr bolýar. Men aýdaýyn şony. Şondan eýýäm başlanýar batyrçylyk. Sen ä aktiwistleriň maşgalasyna kömek etseň, şolar bilen raýdaşlyk bildirseň, şu wideolary ýaýratsaň, şu sende gahrymançylygy terbiýeleýär. Şu adamla onsoň Watany üçin janyny bermäne taýyn bolýar. Şu adamla onsoň halky köçä çykarybilýär. Ýolbaşçylyk edibilýär. Şol üçin şu zatlardan başlanýar gahrymançylyk. Ok, hormatly ildeşler öz pikiriňizi ýazmana Gaýrat ediň ýazyň öz pikiriňizi unutmaň. MHM baglar o hiç kim hiç zat etmez. Ýazyň öz pikirleriňizi sebäbi pikir aýt pikiriň üçin seni egerde talaýan bolsalar onda biz ýarag almaly elimize. Başga bir zat aýtjak boldum Muhammet aga geliň öz temamyza geleliň. Ine hormatly ildeşler Mary welaýatynyň Ýolöten etrabynyň çäginde ýerleşýän Soltanahmet geňeşlikdäki Bagtyýarlyk gaz käniniň ýanynda Gurban Serdar Berdimuhamedow ýaňky jaý gurjak bolýar. Şo halka. 1971-nji ýylda orslar iki sany gaz ojagy ýapýarlar. Şol Bagtyýarlyk obaň ýanynda. Şu wagt şo wagt ýaňky häzir ygtyýajymyz ýok diýip şol iki sany skwažinany ýapýarlar. Şo ýerde gaz tapylýar. 1971-nji ýylda. Onsoň 2011-nji ýylda birinji ojagy açýarlar. Şo ýerde 2007-nji ýylda Gurbanguly Berdimuhamedow Hytaýyň firmasy SNPS, pardon, SNPS Drilling Engineering Co Ltd türkmen gaz konserni bilen bilelikde birinji ojagy açdylar. Onsoň 2024-de ikinji ojagy açdylar. Şo ýerde her ojak açanda bir 40, 50, 60 sany gaz ojak goýýarlar. Ýagny bir deşikden däl-de gapdalynda gaz deşikleri edip şol ýagny plasty bir gaz alýar. Onsoň şo taýda 2024-nji ýylda gaz çykdy, ýene-de gaz çykdy Bagtyýar obasynda we Hytaýlar şo ýerde şol ojagy işletjek bolup köp synanyşdylar. Şo ýerde ýagny kükürt köp çykýar, dem alar ýaly. Adamlar şo ýerde işe baranda bir gün işläp işi taşlaýarlar. Dem alar ýaly kükürdi köp. Şo şo ýerdäki gazyň. Onsoň hytaýlar bir sistema tapyp, şo ýerden gaz alyp başladylar. Indi şo ýerdäki adamlary göçürmeli, burçlary. Sebäbi o ýerde gaz çykýar. O sebäbi näçe köp skwažina neme etse, şonça kükürdiň ysy köp çykýar. Şol adamlar ertir nägilik bildiräýmesinler, ylaýta-da buluç halky. Buluçlar galsa, hiç ýere gitjek däl diýip, beýleki buluçlar galar. Pakistanyň, Indiýaň, Ýaňky Afganistan, Eýranyň, Türkmenistanyň hemme burçlary galar. Biz hiç zat edip bilmeris, elimizden o gazam alarlar diýip, ýaňky ataly-ogul ýörite plan edýärler. Biz şulara jaý berýäs diýip aldap göçüreris. Içiniň delowoýlaryny, içiniň ýaňky gorkmaýan adamlara jaý bereris, galanlary tozdurarys. Hemmelere jaý ýetenok, diňe 500 hojalyga ýetýär. Ine, galanlary her welaýata atar-satar ýitip giderler. Onsoň şularam ýuwaş-ýuwaşdan, ýaňky beýleki jaýlar gurup, olaryňam ýitirer şonuň içinde diýip, ýaňky edilen zat. Haçanda biz bul şu temany galdyranymyzda, derrew şo proýekte ylgap, jaý gurjak diýip, ýaňky şo ýerde traktorlar sürüp zat edip başlaýar şu proýekte. Bahana tapyp. Görýäňmi, biz problemany galdyrdyk. Şo problemany urup, mundan beter burçlary agyr ýagdaýa salyp, ýagny şulara jaý berjek zat diýip, ylalaşyň diýip buluçlaram, üç sany buluçlaram çykyp, ýaňky arka Haram Serdary goldaýar. Indi bularyň maksady näme? Şo ýerde jaý gurlar. Mümkin. Sebäbi 400 milliondan Million dollardan köpräk pul gerek. Keýpine Gurbanguly ylgap gidenok pul gözläp. Indi şo ýere pul gerek. Ýa o ýeri ýaňky giýena Gurbanguly sypdyrmaly däl, o ýerden pul gazanmaly-da. 400 ofitsialny gerek diýýäni bir milliard kakarlar şo ýerden. Bul milliardlap sorýar. Bir ýarym milliard dagy sokar şo ýere. Ýöne hakyky çykdajylar 400 million bolar. Indi hem pul ogurlaýarlar, hem jaýlar gurup ýene-de şolary satarlar, ýaňky buluşlary satarlar. Gurply-gurply buluşlary alyp gowy jaýlarda ýaşar, gurply dällerem göçmeli bor. Ol obalara başga bir ýerlere. Öz jaýlaryny alyp ýa göçmeli bor. Umuman dargydar şo ýerde obany. Ine maksat şonda. We olaň gazlaryny ogurlar. Bulaň edýän işlerem şol. Mary welaýaty Ýolötene gördüňizmi Ýolötene baryp? Zat ýog-a Ýolötende. Ýöne Ýolöteniň gazy Hytaýa 30 milliard gidip dur. Ýylyna. 30 milliard, men size aýdaýyn, takmynan ýylyna ýedi-sekiz milliard gidip dur. Ýolötenden. Hany o pullar? Näme üçin o pullara Arkadag şäheri gurulýar? Näme üçin o pullara Haramguly başardygyça aýda bir-iki sany maşyn alýar özüne? O maşynyňam bahasy 100 müň dollardan iki-üç million dollara çenli. Näme üçin? Näme sebäpli? Eger-de sen Ýolöten halkynyň gazyny ogurlasaň, ýagny baýlygyny ogurlasaň, o ýerde ertir ekologik katastrofa bolsa şoňa, senem o pullara baryp Arkadag şäheri gurup metjidiňi 450 million dollara metjit gurýan bolsaň, sen kim bolýaň? Kezzapmy ýa Ýolöten şäherjigiň arkadagy bolýaň? Düşündirsene Muhammet aga şuny. Sesiň gelenok Muhammet aga. Sesiň kesildi. Şu hemişe döwletçi neme syýasatçylarda şunýanak zatlar bar. Bir halkdan gorksalar onsoň şony çaşyrjak bolýarlar. Şo bir ýere ýygnanmar ýanak, bir ýerde üýşüp ýaşamar ýanak, assimilasiýa eder ýanak, onsoň şolaň içine ýa beýleki halklary getirýärler ýa olary beýleki halklaryň içine beýleki ýerlere çaşyrýarlar. Hökmän burçlar hem şeýtjek bolýarlar. Gürrüňsiz. Sebäbi burçlar o taýda ýaşanda hemmesi özi bir neme garyndaş bolup obalarda ýaşaýarlar. Şolaryň içinde başga adam ýok praktiski. Şol üçin özleri, onam özleri hemmesi garyndaşam bolsa, birine bir zat boljak bolsa beýlekiler-de yzyndan durýar. Şol üçin hökmän Berdimuhamet dagy şolardan gorkýarlar. We şolary bir bahana bilen hem aldap şolary çaşyrjak bolýarlar. Şu dogry hökman hem eder şony. Şoňa-da ýol berilmeli däl. Jaýlar hökman dogry diýýäň. Ine serediň, ine Hytaý kompaniýasy 2007-nji ýylda Gurbangulyň döwründe şo ýerleri Hytaýa berdi. Soňam 2021-de ýene Hytaý kompaniýasy, ýaňky şo 2007-nji ýylyň şertnamasy boýunça 2021-nji ýylda ýene-de şo ýer neme edip başlady-da, özgerişdirip başlady. Ine Muhammet aga dogry aýdýar-da, ine şu ýer şul gurulýan zat. Ine, üns berip serediň. Dogry aýdýar Muhammet aga. Bir berk milledi, ine şu obadaky obany saklap bilýän buluç milledi dargytmaly ol. Iki zat utýar, üç zat utýarlar. Birinji, şo milledi gowşak edýärler dargydyp. Ikinji, gazlaryny alýarlar. Üçünji, gazlary alanda gurluşyk edibem baýýarlar-da, ýene-de özlerine satýarlar. Bazar bahadan. Buluçlar näçe aýlyk alýandyr? Ýüz-ýüz elli dollar. Gaz satyp, ördek satyp bir 300 dollar alýandyr. A seni 100 müň dollarlyk jaýyňa näçe ýyl gerek şo pul ýygnamak? Ipoteka sokarlar, bergiledip giderler. Öň gazyň polis alýan bolsa, indi özüň eltip berersiň gazyňy bazara, onam satyp, şo ýa banka puluňy eltip berersiň. Bolmasa, seň oturan ýeriň gazy gidýär. Seň oturan ýeriňi gaz alyp, satyp, saňa jaý gurup, saňa-da pul töledýärler. Gülkünç dälmi? Hany kanun? Myrat aga, ýene üstüne bir zat aýdaýyn. Gözle, sen şol 100 müň dollarlyk jaý alsaň, eýýäm soraýarlar, seň puluň nirden geldi diýip. Aý garaz talaman. Hawa, onda nirden gazandyň proishoždeniýesi? Salgyt gulluk öz ýerinde, Gurbanguly Hawa, onsoň sen näme üçin nalog tölemändirsiň diýip, ýene-de eýýäm ugalownyý delo açýarlar. Sebäbi eger şu jaýlardan alsaň, özüň duzaga atdygyň, onsoň sen bir sagylýan sygyra öwrülýäň. Nalogowy inspeksiýasy hem seni tagýar, polisiýasy hem tagýar, KNB-si hem tagýar, hem sebäbi sen özüň duzaga düşýäň. Seň puluň ýok ony almaga. Nirden? Eger alan bolsaň onda görkez. Hany nalogy? Nirden gazandyň? Dogry diýýäň Muhammet Şonuň aga. üçin özüň bu hökümetiň salýan jaýyny satyn almaklyk akmaklyk häzirki ýagdaýda. Serediň, häzir hökümediň baran ýeri talamançylyk maşynyň barlygy. Ine saňa jaý gurmana barýa, o seni talamana barýa. Jaýly gurar, ýeriňden kowar, gowy ýeriňi alyp, ony hytaýlara berip, o ýerden gaz gazanyp, ýaňky puluny satyp, öz Arkadag şäherini, ýaňky öz 450 million dollar metjidini gurar. Saňa-da şony kredide berer, senem kredit bermeli borsuň. Sen hem ýeriňi gidirdiň, baýlykly ýerlerini, ata-babaň goýan ýerini hem kredide sokdular, hem berilmeseň götüňi deperler. Onsoň gerekmi şol ýaly gurluşyk? Ýok. Gerek gurluşyk, hökman gerek. Ýöne oň başga şertleri-de gerek. O şertler nähili şertler? Mugt gurup bermeli. Näme şo ýerdäki gaz hökümet öz jübüsinden çykaranok, şo seň gazyňy alyp, saňa mugt gurup bermeli, me diýip. Ýa nädogrymy? Simwoliçki bir 5000 dollar almaly senden, galany hökümet özi bermeli sen, sen gazyňy satyp, şo pula gurup bermeli. Indi onda hökümet saňa serwis edýär. Häzirlikçe seni talaýar. Bilýäňmi tapawudyny? Bir şert, bir ýaňky şertde seni talaýar, ýeriňi alýar, krizä sokýar, soň götüňe depip goýberýär. Ikinji şertde Seň baýlygyňy alýar, saňa berýär, saňa jaý gurup berýär. Arkaýyn ýaşa diýip, ýaňky seni gyrarak goýýar-da, o skwažinany alýar. Ýyllar boýy onsoň alar. Ine şeýle bolmaly. Ýa nädogrymy? Buluşlar, ýazyň öz kommentariýada öz pikirleriňizi. Indi ýörite men Diriliş Türkmene aýdýan. Men buluşlary gollamda türkmenleri unudamok. Men buluşlary gollamda biziň halkymyzyň içinde kösenýän, gaty kösenýän milletler bar. Lebap, Burçlar, başga etraplarda, başga welaýatlarda biz şonuň sesleri eşidilmedik. Ýyllar boýy. Eşitmek üçin Mansur Mengelow eşitdirjek bolup basylyp gitdi. Ine biz eşitdirip, burçlary türkmenleri gollar ýaly, türkmenler bilen ýagny dogan bolar ýaly we biziň bilen şul kezzaplary kowar ýaly birleşdirjek bolýar. Biz olary kemsidemzok, ýa türkmenleri kemsidemzok, ýadyňyzdan çykarmaň. Uruşdyrjak bolup däl. Gaýty Hemmesi buruşlara türkmenistanly. Türkmenistanly graždany boldy. Pasporty bar graždany, ata-babalary ýaşaýar şu ýerde. Näme üçin biz kesip kemsitmeli olary? Ýa näme üçin Tejendäki türkmenleri kemsitmeli ýa Ýolötendäki türkmenleri? Ýok. Biz belläp geçýäs. Şonuň şu gylyklary bar. Şo gylyklary bizde-de bardy. Biz unutdyk şolary. Şolardan öwrenmeli, şolar bilen birleşmeli, şolar bilen bile gitmeli. Sebäbi Watanam şolar bilen, graždanlygam şolar bilen, köp zadymyz şolar bilen, ýerlerem şolar bilen biziň. Üýtgeşik zadymyz ýok olardan. Oň bir öz millet tapawutçylygy bar. Biziň öz millet tapawutçylygy. Ýöne biz goňşy agzaly ýaşamaly bir-birimize hormat goýup. Ýa nädogrymy? Indi Muhammet aga, ine şu ýerde jaý gurlar, üns berip seredeliň şuňa. Ine Muhammet aga, şuňa häzir pul ýok. Gurbanow entäp ýör. Sebäbi giýena ýaly bir ýerde gurluşyk bolsa, özem uly möçberde hökman girmeli, hökman paýyny almaly. Bul moşennik obyçnyý. Şonuň üçin ine pul gözläp ýör. Pul ýok häzirlikçe. Size neme etdiler? Multik görkezdiler. Sizi satyn aldylar multik bilen. O ýerde bu ýerde başladylar, ýuwaşjadan başlarlar. Näçe ýylda gutarar bellisi ýok. Esenguly, Balkanabat, Balkanabatda etraplarynda şol ýaly Gurbanow baryp söz berdi. Suwumyz ýok, elektroenergiýamyz ýok, ýollarymyz ýok. Hemme zady oňaryp berýän, ine häzir ine meň ýaňky Nazar Çüýrük şu ýerde hemme zatlar oňarar diýip Nazar Çüýrüge hemme zat oňaryp berdi, halk aç galdy. Ýolsuz, elektroenergiýasyz, ýaňky suwsuz. Oňarmady hiç zat, allak gaýtdy. Sizi aldamaz ýaly siz kim? Hiç kim. Siz nägiliklerini bildirdiňizmi? Ýok. Öz haklaryny goradyňyzmy? Ýok. A näme üçin sizi aldamasyn? Aýdany bir bir sany argument aýdyň, näme üçin sizi aldap, eliňizdäki baýlyklary almasyn? Bu bilen gowa. Gaýdyp Arkadag şöhrat diýip, ýaňky çärä gidip öz puluňyzy çärä goýýaňyz. Bul bir öz üstüňizden gülkünç ýagdaý döredip, özüňi masgara edýäňiz siz. Siz Gurbanyny masgara edeňizok, siz özüňizi masgara edýäňiz. Siz Serdary masgara edeňizok, siz özüňizi masgara edýäňiz. Men türkmen legendasyny aýdypdym bir gezek, ýadyňyzda bolsa. Ýene bir gezek gaýtalýan. Bir sany baý, iki sany türkmen maşgala guly bar ekeni. Baý indi şul türkmeniň Nägilligi döräp bilýärmi, şoň limidi barmy, namysy, wyždany nirä çenli, haýsy nokada çenli diýip bir eksperiment geçireýin diýýär-de. Ikisinem çagyrýar. Her kimiň arkasynda-da maşgala bar. Olara-da ýer berip, ýaňky şoň 50 prosentini şolaryňky, 50 prosent meňki diýip, ýaňky ýer berip, olar suwunam, ýerinem, ekişem özleri oňarýar. Çagyryp sögýär ikisine-de. Aý siz haramzadalar. Size men ýer berdim, zat berdim. Gowyça zat edýäňiz, ýarysyny getirýäňiz, az. Siz ogurlaýaňyz, siz beýdýäňiz diýip sögüp, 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 indi 25 prosenti siziňki, 75-i meňki diýýär-de. Bular meniň kellesini aşak salyp gidýärler-de işýärler. Öz maşgalasynyň ýaňky kemerlerini çekýärler, gysynýarlar, işýärler. Ýene ýarym ýyl geçýär ol, baýam aýdýar, gelýär, eý, bulaň namysy zady ýokmy? Hiý bir limidi ýokmy şulaň ýaňky nägilikleriniň? Nägilikler bolarmy şularda? Wyždany barmyka, özüne hormat goýýarmyka şu türkmenler diýip, ýene çagyrýar-da, aý siz jellatlar, men size ynandym, siz meni menden ýa bugdaý ogurlaýaňyz, menden bürünç ogurlaýaňyz, haramzadalar, indi on prosent siziňki, 90 meňki diýýär, ýene sögüp goýberýär, ýene gidýärler. Kimsim ses çykanok. Gidip işýärler, işýärler, işýärler. Ýene ýarym gün geçýär, ýene çagyrýar. Eý, indi hiç zadam berjekgä size. Ölüň, hemme zady getiriň. Siz hiç zada başaraňzok, siz hiç zady oňaraňzok diýip, sögüp-sögüp goýberýär. Gidýärler, ýene ýarym gün işýärler. Hasylyny getirip ýatyrlar. Baýam baýak gidip otyr. Baýam diýýär, Eý, şoň limidi bolarmyka-row şular bir ahyry ýok-ow, baý aga. Sen nädogry aýdýaň, beýle däl, bu adalatly däl diýip diýermikä diýip, ýene garaz bular çagyrýar ikisinem. Aý sizden ýadadym, halys ýadadym, ikiňizem açjak diýýär, öldürjek diýýär. Onsoň ikisem aşak seredip dur, biri kellesini galdyryp, meň soragym-da baý aga diýýär. Bulam begenýär, baý ahyr gürledi-äý şul, ahyr öz hakyny gorady-ow, ahyr bir zat etjek diýse, hany aýt diýýär. Olam aýdýar, Baý aga, ýipiňem özüňden bolmalymaý diýip soraýar. Ine, şol nakyl, ýagny türkmen halkynyň şuňky durmuşy. Eý, bes edeliň-ow, biz adam. Biz özümize hormat goýmaly. Biz özümize hormat goýmasak, maşgalamyza hormat goýmasak, ynanyň köçedäki polis hormat goýmaýar, häkim hormat goýmaýar, Gurbanly serdar depip geçýär. Çagalaryňyzy zaýalap, Ýaňky zorlap. Hormatly ildeşler, ine şuň bilen Muhammet aga biz jemläli, ýa wagtam köp alyndy. Aýtjak zadyň bolsa aýt, jemläli we efiri ýapaly. Sebäbi wagtam boldy. Bor Myrat aga bolýar, neme boldy. Onda men rugsat berseň bir aýtjak zadym bar, kiçäm bolsam bir rugsat berseň. Hormatly ildeşler, biz näme üçin buluşlaryň ýagdaýyny görkezdik-dä? Näme üçin buluşlar ýene aldawçylyga girdi? Şul haram tohumdan, çüýrük tohumdan diýip düşündirdik. Men size ýaňyja 2007-nji ýylda alnan kararlary görkezdim, on birde, 21-de hytaýlara berildi diýip şo ýerler. O ýerler siziňki däl. O ýerler berildi. Bular karar çykarýar. Öz emlägini, ýaňky öz emlägini beýleki bir gurama berer ýaly, berýän ýaly karar çykarýar. O kararda kime näçe wagtlyk, haýsy puluna, nähili şertlerde o zatlar ýok. Hatda diktator Nyýazowam karar çykaranda şunça manat dollarlyk karar, şunça wagtlyk, şul kompaniýa, olam şu şertde diýip ýazylýardy şo zatlar. Bu ýitirim etdä şony. Siziň ýerleriňiz berilip dur. Siz bileňzok haýsy şertlerde. Onsoň Watanym, Arkadagym, asuda asmanym. Eý, asuda asmandan başga zat galmady sizde. Ynan sen. Ine bizde asuda asman bar, oň aşagynda baýlyklar, zatlar, işler, hemme zat bar. Sizde asuda asman bar, başga zadyňyz ýok-a how. Ine şular ýaly pikir ediň şu zatlary. Biz sizi pikirlenmek üçin şu zatlary ýagny düşündirýäs. Biziň halkymyz soňky wagt bisowat etdiler. Men ýaňyja bäş sany siziň azatlygyňyzy ogurladylar diýip düşündirdim. Ine şu zatlar sizi bisowatlyga, körlüge getirýär. Gözüňizi açyň indi. Boldy edäýeli şunda. Muhammet aga, onda näme, hormatly ildeşler hemmäňize jan saglyk arzuw edýärin. Buluşlar, gaýrat ediň, haklaryňyzy goraň, türkmen halkam sizden öwrener. Siz biziň dogan halkymyz, biz siziň bilen her wagt biz sizi aralaşdyramzok. Ýa direlişiň diýişi ýaly buluşlar Maryny aldy, ýok, hiç kim hiç kimi alanok. Buluşlar köpelse-de türkmen halkyny gorar, sebäbi buluşlaryň ýeke özi başarjak zady ýok. Türkmenistanyň graždany Türkmenistanyň hemmesi kim graždan bolsa eýesi. Köpelse senem köpel. Saňa näme üçin köpeleňok? Men aýdaýyn sen näme üçin köpeleňok. Sebäbi sen Ýolötende ýaşap, gazyň zadyň alyp sen şu ýerde hiç kim. Sen maşgalaňy ekläp bileňok sebäbi sen 100 dollar 200 dollar aýlyk alýaň oňa çaga ediner ýaly däl. Sebäbi sen haklaryňy goraňok. Sebäbi sen talap edeňok buluşlar ýaly. Şonuň üçin şonuň üçin olar köpelýär. Buluşlar seň kezzap sistemaňa tüýkürdi. Özleri köpelip özleri dogan-garyndaşlaryň arasynda ulalýarlar. Biz sistema ynanyp özümizi taladyp hiç zat diýibilemzok. Ine şondan. Şonuň üçin buluşlardan görmeli däl. Mysal almaly. Hoş sag boluň indiki gepleşiklere çenli. Bolýar sag bol sag bol.